Bugün anneler günü, anneler günüňiz kutly bolsun. Eziz anneler, mähriban eneler. Rüstem Abdullaýew köp köp sag boluň. Bütün annelerimiziň anneler günü kutly bolsun. Bugün bütün dünýada anneler günü kutlanýar. Bütün dünýada anneler günü baýramy. Ýöne bizerde Türkmenistanda anneler günü kutlanýarmy? Annelere bir hormat barmy? Biz bärde Türkiýede ýaşaýas, görýäs nähili annelerine hormat goýýarlar. Sowgatlar getirýärler, gutlaýarlar. Uzakda bolsam jaň edip gutlaýarlar. Ýöne bizlerde barmy şu baýram gutlanýarmy? Dogry zenanlar güni bar sekizinji mart işçi zenanlar güni olam. Ýöne ýörite anneler güni barmy? Aleýkim salam Gülälek ildeşimiz sag boluň hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz ildeşler. Biziň enelere nähili hormat, sylag bar ýurtuň içinde? Eneler baýramyny bellep geçýärlermi? Ine görýäs ýurtuň daşyna çykan wagty biz ine ýurtuň içinde wagty bilýärmidik şu baýramy? Ine maýyň ikinji ertesi eneler güni. Hatda atalar güni hem bar. Iýun aýynda. Iýun aýynyň ikinji haftasyndamy bellenýär. Enelere Eneler baýramy barmy? Enelerimize nähili hormat, sylag bar? Aýdanymy iki-üç gezek gaýtalaýan, näme üçin diýende täze gelen ildeşlerimizem bar, şular şular üçin gaýtalap durun. Bu gün Eneler güni. Enelerimiziň baýramy gutly bolsun. Şu ýurtuň içinde wagty bilmeýärdik şu zatlary. Ýurtuň daşyna çykansoň Gördük, eneler, eneleriňem baýramy bar eken. Ine bärde işleýän ýerlerimizde görýäs. Ine şu gün ir bilenden gelip, sabah kahvaltysy diýerler. Gelip enesini gutlap, sowgat, sowgatjyklar getirip, sowgat getirip, enesini gelip hormat bilen sylag, sylaglap, gutlap gitdiler. Gaty gynanýan. Bizem bir ene. Ýöne biziňem enemiz bar. Bizlerem şulary şu ýerde eneler gutlanmaga, baş üstünde taşamaga mynasyp. Hatda biziň enelerimiz. Ýöne görüp otyrys, eneler uzakda, biziňem enelerimiz uzakda, bizem çagalarymyzdan uzakda. Ine bärde ýurtuň daşynda näçem bir eneler ölüp özge topraklara gömüldi. Çagalaryndan soň günlerinem görüp bilmän çagalaryndan uzakda özge topraga gömüldi. Soň eneleriň ýurtuň içindäki eneleriň çagalary ine bärde ýurt özge ýurtda gömüldi topraklara. Şularam ine çagasyny görüp bilmedi. Ine şunuň ýaly gynansagam bizlerde enelerimize hormat, sylag hiç bir mertebesi ýok enelerimiziň. Näme üçin? Näme üçin munuň ýaly bolýar? Bizeniň enelerimiz iň gowy, hemme zadyň iň gowusyny hak etmeýärmi? Ildeşleslerim şu aýdanlaryma pikirleriňizi ýazyp geçseňiz. Bizleriň enelerimiz Türkmenistanyň eneleri hemme zadyň iň gowusyny hak etmeýärmi? Näme üçin muň ýaly göz ýaş döküp enelerinden çagalaryndan aýry galyp ýör biziň zenan maşgalalar? Munuň günäkäri kim? Haçana çenli munuň ýaly ýaşamaly? Haçana çenli bize hasret çekip ýaşamaly? Çagalarymyzdan, ene-atamyzdan uzakda. Maşgalamyzdan uzakda. Haçana çenli bu dowam etjek? Hiç bir ene hiç bir toprakda, haýsy ýurtuň, haýsy döwlet bolsa bolsun, dünýäniň hiç bir ýerinde hiç bir ene göz ýaş dökmäge hak etmeýär. Hoş geldiňiz Gülälek ildeşimiz. Hoş gördüm. Oňatmy gowmy ýa deýleňiz adyňy bilmeýän. Adyňyzy bilsem öňje. Adym Umida. Gowmy ýa deýleňiz oňatmy watandaş şeý seni tiktokdan. Yzlaýan her nemeleňi çykyşlaňyda seniň bilen salamlaşmak isleýärdim. Özümiň siziň ýaýynlaňyza katylmak isleýärdim, amma ýa siz görmediňiz, ýa meni kabul etmediňiz. Ýok, men bir ýyldan bäri Siziň pikirleriňize, düşünjeleriňize hormat goýýan bara. Siziň bilen pikirlem her şeýim gabat gelýär. Onuň üçin sizi özüme ýakyn arkadaş Tanamasamam şo siziň TikTokda, YouTubda goýan gepleşikleriňizi sürekli girip diňleýän. Bilýän bolsaňyz ýorum ýazýan. Amma şu gün seni birinji gezek gördüm TikTokda. Men köpden bäri TikTok açam ýok, bir ýyldan geçendir. Şuňa güncelleme gelip dogry. Köplerini düşünip bilem ýok. Belki gelen bolsaňyzam alyp bilmeýändir men. Köp sag boluň. Birimizi tanamaga gerek ýok. Düşünjelerimiz bir dogry gelse ýeterli diýip düşünýän. Soňam anneler günüňiz kutly bolsun. Eger ene bolsaňyz. Sag boluň. Anneler günüňiz kutly bolsun diýeňde biz Türkmenistanda beýle anne özellik bilen anneler güni, ejeler güni, eneler güni bolmansoň edil şu baýramy kabul edip bilemok. Hawa. Sebäbi türkleň baýramy bu. Ýok, ýok türkleň baýramy däl, bütün dünýä eneler güni baýramy bu. O näme üçin Türkmenistanda bütün bütün dünýä sekizinji mart barda bütün dünýä eneler güni ýok? İşte menem şu soragy soraýan näme üçin ýok? Onuň üçinem men kabul edemok. Indi bulaň hemmesi seň aýdyşyň ýaly jaň edip, telefon edip annelerini gutlaýarlar, gelip ellerini öpýärler, sowgat berýärler. Welin, men diňe sekizinji marty bilýän. Ýöne öz ýanymdan Ildeşimiz sekizinji martam zenanlar güni diýýäs. Ýöne aslynda hatyra güni baýram. Baýram däl ýagny hatyra güni. Biz baýram diýip gutlaýas. Ýöne o sekizinji mart güni häzir ýadyma düşen ýok. 1800 näçenji ýylda zenanlar öz haklaryny sorap Köçä çykany üçin fabrikanyň içinde ýanyp ölen, ýakypdylar. Öz haklaryny sorap çykany üçin hawa. Şonuň üçin zen işçi zenanlar ýa hakyny soraýan zenanlaryň güni aslynda. Ýöne bizlerde näme şey diýerler? 30 manatjyk pul ber bilen şuň ýaly edip nähili desem zenanyň Mertebesini depeleýärler. 30 manat näme demek ýa? E, 60 manat, 60 manat pardon, özür dilerim. 60 manat, ýa 300 miň. Ony berjek, onuň berenden e, berme. Berme oň ýaly edip mertebesini depeleýänden. 3 dollar. 60 manatlygam hiç. Ol diňle dogan 60 manatlygam hiç. Ol 8-nji mart pul almak üçinem bujetde seň adyň bolmaly. Bolmasa ýok. Hawa ine bir ildeşimiz Berýänä bir ýazyp geçen 60 manat odam olam saýlanyp berilýär. Zenan 144 zenan ýanyp öldi diýýär sekizinji martda. Bir ildeşimiz ýazan Jahan diýip köpekleriň güni etdi galiba 8 mart. Jahan däl Janan ýokaryk geläý buda biziň arkadaşymyz Janan gel ýokaryk. Hawa geliň ildeşler gelip biljegiňiz bar bolsa. Bu gün bizleriň günümiz. Şu Türkmenistanyň ýaňa başda aýyp aýdyp geçdim. Türkmenistanyň zenanlary gaty bir nähili desem güçli zenanlar. Çünki çagasyndan maşgalasyndan aýrylyp maşgalasyndan uzak uzaklaşyp şu ýerde çagalaryny bakmak üçin ýurt daşyna çykdyk. Ýurt daşyna çykyp hem ene ata bolup ýörüs çagalarymyzy bakmak üçin. Şonuň Dogry üçin aýtýaň. hormatym bar Türkmenistanyň zenanlaryna. Salam. Salam ildeşler, salam Tuba. Janan hoş Gülälek, geldiň. sag Hoş aman gördük. ýörsüňizmi? Siziň hem anneler günüňiz gutly bolsun. Anneler günüňiz gutly bolsun. Bu barada Janan bir munçuk. Men şu özümiň türkmen aýallara hormatym gaty uludyr. Biz türkmen aýallary hojalygyny hojalyk etmek üçin, çagalaryny aýagyna dik durmak üçin hemme zada döz gelip, zähmetden gaçmaýan eneler diýip, men türkmen zenanlaryna gaty hormat goýýan. Biz ýaly hemme zada çydamly zenanlar ýokdur, şuňa dogry düşüniň. Şu ýerde dogrulap aýdanyňyzy biraz goşaýyn. Türkmen dil-de Türkmenistanyň zenanlary diýseňiz dogry bolýar. Çünki ýurtumyz Türkmenistanyň zenanlary. Türkmenistanyň zenanlary. Türkmen zenanlary diýsemem ýalňyşaryn. Türkmenistanyň hemme zenanlary hemme kynçylyklara döz gelen aýallar. Şuny berk belläň watandaşlar. Ýöne biziň hormatymyzyň ýoklugynam biliň watandaşlar. Biziň gadyr-gymmatymyzyň ýoklugyny biliň. Biziň çigit ýaljak göwnümiz bar, emma olam gynansakda hökümetimizde bize sarpa-da ýok, hormadam ýok, sylagam ýok. Diňe üzülip ýaşaýas. Dogry. Şunuň ýaly günlere goýan bizleri çagalarymyzdan uzaklaşdyryp, maşgalamyzdan aýry düşüren adamlar şularyň özüniň enesi, atasy, çagalary ýokmy? Näme üçin bizler munuň ýaly günde ýaşamaly? Näme üçin bizler bu günlerde çagalarymyzdan uzak ýaşamaly, hasretini çekip? Ýöne bizleri şu günlere getirenler. Biziň arzymyzy diňleýänem ýok dogan, derdimizi diňleýänem ýok, göwnümizi galkyndyrjak bolýanam ýok. Hemme zada näme prezident prezident etmelimi? Prezidentden başga aşakdakylar bara, olar bir halkyň arasyna gelip bir halkyň hal ýagdaýyny diňleseler, şolaň bir ýaşaýyş şertlerini düzetmäne çalyşsa, her kim öz işine hakyna jur bolup etmeli işini etse ýurt bu duruma düşmezdimikä diýjek bolýan ýöne oňam sakasynda serdar otyr, barýaň welin ýokardan buýruk gelmese biziň elimizden hiç zat gelenok diýýäler. Olam dogry. Dogry. Gülälek biz sanakly adam talap etdi-de hak-hukugyny. Halk köpçüligi talap edipdir. Ine mysal üçin Mergengül gyzy toý etdi gidip bilenok. Nähili kynçylykda ýöräp özi aýdyp berýär-de Türkmenistanda pul tapman şunuň ýaly azar görenlerini aýdyp berenini eşitdim. Ine geçen gün baýdak bahana boldy. Nury janynyň ýanandan bara Şu Türkmenistanda bäş sany baýdak bar näme üçin beýleki welaýatlar Aşgabada gelip bilmeýä maşyny bilen näme üçin işläp bilmeýä diýip şony ja näme üçin bu baýdakda bäş sany tug bar bäş welaýatyň nemesi Göl bar göl. göli bar diýip jany ýanyp şo hili depeledi da ine geplemeýänler ýalakalar hemmesi wideo açmana başlada Mergengülüň özem watan dönügi diýip çykyş etdi. Ýörite wideo açyp, ine, ýa, men bar agzy-burny iýip duran aýallarymyzyň biri şol. Şolaryň aktiwistlere goşulmasyny isleýet, isleýedim. Gaýdyp Watan dönügi diýip garşy gitdi. Ine, gör, meniň gaharymyň gelýäni bu, özleri azar görüp ýörler ýurt daşynda sergezdan bolup çagalaryndan aýra. Ýene-de bar-a Watan dönügi diýerler. Men ana şoňa gaharym gelýä. Wah siz goşulmaň, gorkýan bolsaňyz goşulmaň. Ýöne Şolaryň garşysyna gitmäň-ä ýalakalar, şolaryň bile garşysyna gitmäň, susup oturyň hiç bolmana, susup oturmany başaryň hiç bolmana. Ana, ana, menem şony aýtýan-da, Mergengül. Mergengül, indi her kim özi üçin ýaşaýar welin, il iliň aýnasydyr. Meň ýanymda Mergengül gözden düşen aýal, men oň gybatynam edemok, Hawa, meň olam özi ýüzüme-de üçin aýtdy. ýaşaýar. Hawa. Salam enejeler salam sagamanca oturanmysyňyz eneler günüňiz gutly bolsun hemmäňiziň ömrüňiz uzyn bolsun sagamanca watanyňyza dolanyp barmak nesip etsin. Ondan soňam bara ine häzir Dursoltan ýaýyn açdy. Aşakdan Dursoltana sögüp ýazýarlar. Türkmenistanda diýenini ýazýarlar. Gurbanguly Türkmenistan däldir-ä şony aýtýa meniň bara ýüregimdäkileri aýtýada Dursoltan indi şunuň ýaly ýalaka tupoý milletimiz barda hak hukugyny soramakdan geçen gaýdyp şo öwredip oturanlarda bara üstünden neme etýeler-da birhili sögüp neme etýeler men ana şu diňe şu ýalakalara bara uýuz boldum şu ýalakalara bara şunuň ýaly nefret etdim eý şunuň ýaly gaharym gelýä-da agzyma gelenini aýdasym gelýä şu ýalakalara adam bolmaýa bular hiç indi ömrüne sürnip sürnüp ölýä bula ýalakalar sürnüp ölýäler bular bara görmedigini gördüler türkiýede köp aýallarymyz hez edip ýaşap ýörler şonuň üçin çagalaram ýadyna düşenok hakynam talap edenoklar meniň pikirimçe. Ýok, şuny ýaly aýdyn men, kim bolsa bolsun, kim haýsy ine bizleriň köp erkeklerimiz şuny ýaly ine häzirem ýazyp otyrlar biri ýazan. Kim bolsa bolsun hiç kim zenan maşgalany bunuň ýaly mertebesini düşürmäge haky ýok. Aýdýarlar ýa ine Türkmenistandan gelen zenanlar ine bizleriň zenanlarymyz bäriye gelip bozulýar, başga äre barýarlar, türklere barýarlar diýip. Kim bolsa bolsun zenan maşgalany bunuň ýaly edip kemsidip bunuň ýaly näme etmeye nähili desem mertebesini düşürmeye haky ýok. Ýöne Umyda Umyda dogry aýtýaň haky ýok ýöne şo Mergengülüň özem bara ýaýyn açyp Türkmenistanda bir iki heleý bir erkege berip ýör ýene näme ana şonuň ýaly zatlar aýdyp otyrda özüde. Näme üçin diýip soramaýama näme üçin bunuň ýaly bolup dur. Bu zatlaryň sebäbi näme üçin? Şony aýtmaýar sebäbini aýtmaýar sebäbi Biz şoň efirine girmänem özümize bara dereje bilemzok. Efirine-de görsem öňümden ýokaryk zyňk geçýän onýanlaň efirine diňlemegem islämok. Goşulasymam gelenok. Ol arsyz warsyz diýýän özüm arsyz ol. Ony şu derejä ýetiren hökümet diýip düşünýän. Ähli kösençliklerini, başdan geçirmelerini, hemme zady aýdyp berdi, ýöne näme üçin Nury watan dönügi, aktiwistler watan dönügi, hakyny talap edenler watany satanlar bolýar. Kim ýani zenan maşgala, tim bolýa zenan maşgala munuň ýaly edip biri-birine Nähili desem, arkasynda durmaly zenan maşgalanyň. Ýöne näme üçindir bizlerde bar şu. Dogryny aýtýan-da, ýöne öňki wagtlara garanda soňky döwürler aýal-gyzlarymyzyň köpüsi bozuldy Türkmenistanyň içinde-de daşynda-da. Ol hakykat bu. Ýöne men aýtsam o Jeren diýip bir heleý geldi meniň waý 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 meň üstümden düşüp bara gygyryp götüni ýyrtyp ýarym orsça ýarym türkmençe gepläp meni weýran etdi. Ýöne Mergengül ýalylar geplän wagty gorkup syçýalar gaýtargy berip bilmeýäler. Ýöne hakykat bu. Köp aýal gyzlarymyz bozuldy. Garry garry türklere öýlenip otyrlar. Tamam näme etseler etsin, ýöne şo türkmeniň abraýy galmady soňky döwürler. Hiçem türkmeniň abraýy ýok. Gul bolup ýörüs biz ýurt daşlarynda. Bok süpürip ýörüs. Bu hakykat. Ine biziň erkeklerimiz aşakdan ýalakalyk etýeler watanymyz Türkmenistana döneýin diýip. Bizem Watanymyzy söýýäs. Ýöne ýokardaky Gurbanguly watan däl. Şolar bizlere kömek etmäniň deregine, ýeňillikler döretmäniň deregine gaýdyp kynçylyklar çykaryp otyr. Zorluklar çykaryp otyr. Halk oturym-izin alyp bilenok. Pasportyň wagty dolup otyr. Ine, geçen gün bir aýal özüni Polisden gaçyp üçünji etaždan özüne özüni taşlapdyr düşüpdir ölüpdir. Ine şöýdüp Türkmenistana gitmejek bolup ýapyşyp ýatyrlar. Türkiýeden Türkmenistana gidesi gelenok hiç kimiň. Gitse pulsuz galýa. Salam ildeşler, sesim gelýärmi? Hawa. Hemmäňiziň eneler günüňiz gutly bolsun bu arada. Sag boluň. Iyi ýaýynlar. Ýok, näme bereli ildeşlerimiz täze gelenlerem hoş geldiňiz ildeşimiz. Siziňem eneler günüňiz Hoş bulduk. Salam kyzlar, hanymlar. Eneler günü gutly bolsun. Salam. Zenanlarymyz ezilýär, näme üçin hormatymyz ýok bizleriň. Bu başdan başlamaly, başyna gitmelide bu neme düşünjeler aňyrdan gelýärde. Sebäbi türkmen zenany oguz döwürlerinde Olar öz ýanlarynda deň hukukly hasaplapdyrlar. Olary hemme konsfederasiýamy, hemme ýygnaklarynda-da olaryň ses sözi geçipdir. Hemme at münmeli bolsa, ýaşlykdan gyzlaryna söweşmegi öwredipdirler. Näme üçin indi şu döwre gelende zenanlarymyz aýagasty boldy, neme boldy? Şony bilmelide. Bu bu neme araplaryň Salamla dedi. basyp almagy bilen araplar türkmeni müň ýyl mundan öň basyp alyp özüniň islam diýip din diýip girizeni Bu neme-de, öz kulturyny oturtdylar. Aýal neme gul bolmaly, köle bolmaly. Ana şol düşünjäni oturdany üçin şondan bäri türkmen zenany ezilip gelýär. Häzirem şo köle ýan görýär. Şo sebäpdenem häzir zenanlar geplemeli däl, erkek bilen deň bolmaly däl, şonýan düşünjä getirileni üçin. Ana şo ýerlerden gelýär zenanlarymyzyň ezilmegi. Dogry. Awa Leýla Kärdi ildeşimiz size söz bereýin. Gyzlar salam ýagşymysla garmaňla. Hoş geldiňiz sag boluň. Siziň hem eneler günüňiz kutly bolsun. Sag boluň hemmäňizge birge bolsun gyzlar. Indi men nowny aýtyn. Dogrudanam ýa näni aýtjakadym men üçünji etaždan zyňgan aýal gyzymyzy bizäni ýurtumyza Gitmek istemepdi, ölmek istepdi şu garaň. Şu derejege ýetip degen aýal kyzlarymyz bar eken. Ne üçin ýurtumyza gitmek istemediler? Öz çagalaryny eldine gitejek ku gitse. Muňa mejbur etgen hökümetimiz bar ýaňy ptiçka içindegi hökümet. Ony şu Leyla mejbur dogan şoň etdik üçin aýal diýen gyzlarymyzy. her Şunuň haýsyňyz üçinem men siziň sözüňi böldümdä bir dakika şu wagt edil tam ýerinde bir zat diýesim gelýädä hemmämiz şu kösençlikleri görüp otyrys ýurt daşynda ine käbir iş degişdireňde başga bir aýlalara gelýäň ol olar seň bilen nähilek dawranyşy birhilek seni küçelt ine kiçik düşürmeleri zatlarada gabat gelýänsiňiz dogry dä menä gabat geldim Olar ýaly işdenem ara çykyp gaýtdym. Içim ýanyp, hökümet şu hökümet bolsa, biz şu taýlarda köle bolup işlärmiz. Üç gün işläp çykyp gaýtdym. Ine, biziň ýeten derejämiz. Indi Mergengüle gelemde, Mergengülüň haýy gidip, waýy galan Agyr işleri şu taýda sürüm-sürüm sürünip agyr işleri başyndan geçiren aýal indi bilinde griža bolubam ýedi 24 ýaýyn açyp dilegçilik edip otyr, özüne-de şeýle men medeniýetli kulturny dileg etýän, hiç ýelek eýläk-beýläk saga-sola gidemok diňe ýaýyn açyp dilegçilik etýän diýýär. Özem Şo Türkmenistanda şu taýa gelip diş dyrnak bolup iýmän içmän janan bilýän bolsaň şu taýda süňk gaýnadyp iýip Türkmenistandaky bar işini bitirdi. Gidäý git Türkmenistana dogry dämi şo ýurduň gowy bolsa topragynam hiç zada berjek däl Türkmenistanym ýaşasyn Arkadagym diýip git indi bitirdiň indi pensiýa ýaş indi pensiýa alla otur inwalidni alla. Ýöne şoňam gidesi gelenok Gitse dogan. pulsuz galjagyny bilýä. Ilwenite çykmak aňsat emes, şunuň üçin getesi gämidi. Muňada şunçally bir getem pul çykarasan. Lekin ýurtumyzdagy ýaňy ptiçka içindegi Berdimuhamedowny näsi, prezidentni ýegenleri, ýenem bir zatlary maýyp bolmasada ýagşy ýylan çykyp puluny alyp oturypdy. Eý, inwalida çykanda näçe Pensiýa. pul berýär? Pensiýa näçe Ha, pul? u algandadam erzimi degen pul beredi. Miň ýarym. Miň ýarym manatyň 15 dollar bolady. Oýlanyp görüňle Gün gyzlar. görüp bolýamy, iýip Oýlanyp içip bolýamy şoňa? gitmediler, maýyp bolsadam. Ölse ölüsi galjak şu ýerde. Lekin dirisini get ýübermejekler şular nege ýurtumyza. Hemme zady bilip otyrlar ýöne gorkýalar geplemäne güýçlüden gorkýalar ejizi ezýe biziň halkymyzyň köpüsi şeýle boldy güýçlüden syçyk gorkýalar ejizi ezýeler şony Näme üçin bilmeli. gorkýalar näme üçin bulaňky gorky dälä bir kümsüklik kümsüklik o bir namartlyk Allahdanam etýäler. gorkmaýa Allahdanam gorkmaýa bular Bularyňky zalymyň gorky ýanynda däl. durýalar zalymyň. Ildeşler maňa hem söz berseňiz şurada Birini kommentariýalary okap. öldürmeli bolsa, birini öldürmeli bolsa öldürip ýörler, näme etmeli bolsa edip ýörler. Ondan gorkan ýoklar. Soňam bara şo etaždan atany Ýöne bara ol ölerin diýmeýä ol ölmerin diýip özüni atýar o polisden gaçyp. Hawa. Şurada bir ildeşimiz gowy zat ýazan şuny okap geçeýin. Hawa aýdyň. Okaň okaň. Biri ölse diýe tiktok tiktokda hossaryny gözlemelimi bolduk. Öleni konsullyk idemezmi dep ýazan. Şu ýerde ýadyňyza düşen bolsa bir hepde mundan öň men Ukrainada urşa giden nämeleri okap ildeşlerimiziň adyny familiýasyny okap geçdimdä. Soň şu ýerde bir ene ogluny meniň ýutubda nomerimi tapyp ogluny näme edip soraýardy-da, dirimi şu ölümi dep menden sorap otyr. Ine şu aglaýar ene. Soň menem gaharym geldi, gaharymam geldi. Menem bir ene bolan üçin janymam ýandy. Näme üçin ugratdyňyz ogluňyzy? Näçe ýyldan bäri dedim TikToka çykyp, TikTokda, YouTubelara çykyp gepleşik edip şular aýdyp gelýäs. Ugratmaň çagalaryňyzy urşa. Rossiýa okuwa ugratmaň, işe ugratmaň. Çünki hazir aňyrda uruş bolup dur. Bir bahana edip, dokumentiňi iptal edip, zat edip, näme edip otyrlar. Urşa ugrady otyrlar Ukrainaga. Çünki žiwoý mýasa Bizäniň ine şu Orta Aziýanyň adamlary, halky žiwoý mýasa bolup edip ugradyly oturan Ukrainaga. Şu ene gözýaş döküp agly otyr. Ine şu näme üçin bizäniň eneler şunuň ýaly edip aglamaly? Näme üçin? Ine köpümiz millionlardan köprak eneler çagalaryndan aýrylyp geldi ýurtuň daşyna. Köp eneler ine şunuň ýaly çagalary iş gözleýinde Ýa okuw okuwa dep gidip bahana okuw. Şu ýerde ses çykarmaly. Şunýan ýerlerde eneler ses çykarmaly. Näçe çagalar öldi. Menden sorap ildeşimiz sözüňizi böl menden sorap otyr. Meniň oglum dirimi dep menden soraýar. Men aýtdym men bilmeýän dedim. Isleseňiz dedim habara çykaraly dedim. Habarda adyny familiýasyny goýaly. Eger diri bolsa dirisine diriligine näme ederler taparlar dese ýok ýok diýe çykarma diýe habara diýe. Gorkup dur. Ana. Sen iň mähribanyň ýagny iň janyň jigeriň çagaň muň nämesinden gorkýaň? Ine şu maňa gaty gaharym geldi ýa ene. Şunýan ýerlerde talap etmeli konsuldan o goşa dyrnak içindäki hökümetden şunýan ýerlerde sen çagaň üçin bu ýerde geldiň alada etýäň çagam diýip çagaň gitdi eliňden başga näme indi Nämä sesiňi çykarman dursuň? Iň eziziň gitdi, nämä indi sesiňi çykarman dursuň? Ana şu ýerlerde ses çykarmaly. Özem bir çaga diýip aglap dur. Bir sany çagam ba başga ýok diýä. Ana. Waheý, ne üçin ýördi eken şunda ahyr? Indi ne üçin ses çykaryp eken ondan bir balasy üçin? Ne üçin ses çykaryp? Oň ýüregi nähilikä? Ýekeje ogly bar bolsa, Ýedi aýdan bäri kösenip ýurt daşyn. Ýedi aýdan bäri sesini eşidem ýok diýä. Dirimi, ölümi habarym ýok diýä. Bilmeýän. Gyzlar bizenem menem atamny ogluny ogly ölüp geldi ölüsini ýüberdik dep bir näni ýüberipdiler. Lekin aprelniň içesindedi şu on dokuz on sekizlerindedi gerek. Açdyrmapdylar. Nowba onuň içinde kim bar muny hiç kim bilmidi. Muny açmakada gorkupdylar ýaňy näle esgerler durgandan soň açdyrmapdy. Ine Ukrainaga ne üçin bize garşy çykmalymyz? Ne üçin bizeni çagalarymyz ölmeke gitmeli? Bize Ne sebäpden? Konfliktimiz ýok, hiç bir problemamyz ýok. Näme üçin bizleriň garaşsyz, bitarap bolsa, näme üçin bizleriň watandaşlary, bizleriň adamlarymyzy urşa ugradýarlar? Näme sebäpden? Näme üçin bular konsul idemeýär? Şu Indi kime konsullar, aýtmalymyz şu şu derdimizi? konsullara näme aý iki aýagyna bir ädige sokmaly eneler. Şu ýerde näme uçgun çykarmaly, şu ýerde bir olary aýaga galdyrmaly. Hawa, bir enäni balasy şundy bolupdy dep oturmaly emesmiz. Bir enäniki bolsa, erteň bir gün bizenikem bolup bilişi mümkin. Garyndaş doganymyzdan gelip çykyşy mümkin. Hudaý saklasyn, şunuň üçin şu bir enäni tarapyny alyp bizerem çykmalymyz, bizerem ýapyşmalymyz, hemmämiz birgelikde. Enemiz. Meniň meniň başyma gelmez diýmeli däl. Hemme bir-biriniň nemesini arkasyny tutup toplanyp gitmeli migrasiýa, konsulstwa ýa şu öz nemelerine, häkimliklerine näme üçin onýan neme şirketlere neme etmeli. Iberýän şirketlere basgy ýapmaly. Şonýan ýerlere basgy ýapmaly. Şonýan ýerlerde birlik etmeli, bolmaly eneler. Uruş bolup duran, ýok gyzlar. Uruş bolup duran Rossiýada Ukraina garşy uruş edip dur. Näme üçin şuň ýaly şirketler, firmalar köpeldi Türkmenistanda? Arzanjyk näme arzan baha aňsatlyk bilen Rossiýa ugradyp bilýäsler şuň ýaly şirketler, firmalar köpeldi. Näme üçin? Näme üçin Türkiýä Türkiýä gaýtmak kyn, Russiýa gitmek aňsat. Russiýa bilen baglanyşykly nemesi bar olaň soglaşeniýa. Şol şolar tölýär, şolar bilen iş iş birligi edýärler. Et gerek, Russiýa et gerek, getir adamlaň diýýär. Hawa. Hawa, dogry. Hawa, bu zatlara ses çykarman oturmaly däl ildeşler. Çünki bizleriň konstitusion hakkymyz bar bu zatlary aýtmaga, bu zatlary aýaklanyp, tim bolýa eneler öz çagalarynyň arkasynda durmaly. Çagalaryňyzy bolar ýaly bolsa ugratmaň Rossiýaga. Rossiýa okuwa bolsun, işe bolsun ugratmaň. Häzir gyzgynly şekilde Türkmenistanyň watandaşlaryny urşa alyp gidip otyrlar. Bizleriň ildeşlerimizem näme etsin ýurduň içinde pul bolmany üçin, çagalaryny bakyp bilmäni üçin, işsizlik sebäpli şu ýa näme dediler gol çekýärler kontrakta. Naýomny bolup urşa gidip otyrlar. Çünki ýurduň içinde hazir ýaşar ýaly ýagdaý galan ýok. Şu zatlara ýol bermeli däl. Şu zatlaryň öňüni almaly bizler. Dogry. Äý, osunam nä? Ümide hanym, şu näde dokuzynjy maý uruşyny bellelediler-da köp ýer. Ýöne ne üçin bellelimiz bize? Meselem, ne üçin? Bizeni ýurtumyzny işindetdir Gökdepe uruşynda basyp algany üçinmi? Nişetgeni üçin bize dokuzynjy maýny gutlamalymyz, geçirmelimiz, parad geçirmelimiz? Ne sebäpden? Bizeni şun diýet azara koýup durgany üçinmi? Ýok. Harap bogur adamlar ýenedan Bizler belläp bileris. Näme üçin dände bizleriň hem ata babamyz öldi. Ýöne Rossiýa e, sadece Rossiýa gazandy edip görkezýärler. Sadece Russiýanyň halky gazanmady uruşy 41-45-de. Sadece o göre savaşmadylar. Orta Aziýanyň e, halkam şu savaşa gitdi. Näçem bir adam öldi bizlerden. Türki döwletlerinden. Ýöne sadece oruslar gazanýan ýaly edip görkezýärler. Bizlerem gutlap bileris, gutlamak däl. Oruslar gazangan bolsa oruslar ötürewersin paratyny bizlere ne? Bize ötürmeli emasmi para? Leýla hanym. Bizäni halkymyz öldi. Leýla hanym. Gutlap, gutlamak däl, bizäňki hatyra güni edip bilýäs. Näme üçin ýöne bizleriň hem ata-babamyz şu savaşda öldi. Bunda bolady, hatyra etse bolady. Lekin kazandykda parat ötürip ýenem bir zat ötürmek gerekmidi onuň üçin? Harap bolsun bu orusla. Bizäni ýaş-ýaş çagalarymyzy hazir ýakyp durupdylar, ömrüni ýakyp durupdylar. Ine, kimni okuşa gitgen bagalary, kimni işlemeke gitgen bagalary ölüsi nirde kaldy, dirisi nirde, hiç kim bilmeýin durupdy enele. Men ewelrak bir aýtyp edim janly ýaýynda. Enele, çagalaryňyzy görüntüli açyp gepleşiňle, gepleşgende nirde sen balam, kany maňa görset dep aýtyňla dep edim. Bir çykyşlada ýa ýutubda çykardykmy ony bilinmän ýenedan. Indi şu görüntüli gepleşip durmalyda. Okuşa gitgen bolsadam, işe gitgen bolsada bagalary bilen. Halkymyz. An şuny teklip etiňle kyzla inşörde. Enele ýangan enele ba. Gelsin derdini aýtsyn bize bilen paýlaşsynla. Bizerem ýardam etemiz. Eger bir talap etmeli bolsa bir ýere bizerem birge goşulyşyp talap etemiz. Soňam weteranlara uruşda bolup gelen weteranlara häzirki gyşa dyrnak içinde hökümet 200 manat pul berdi. Hawa. Ine Özbegistana görýäs. Men sadece Özbegistanykini gördüm. Belki başga nämelerde hem bardyr. Postsowetlerde urşa gatnaşanlarda 10 ming dollar pul berdiler bir weterana. Dogry men hem gördüm. 10 ming dollar berdi. Hawa. 10 ming dollar nirde? 200 manat nirde? Ine şum indi bizleriň garrylarymyza, weteranlara hormaty. Bize 10 dollar berdi. Biziňkilere 10 dollar berdi. Hawa, şermende, şermende. Uýalmyn şuny bermek bolarmy uýalmyn. Özüni ekesi bolsa dedesi bolsa şuny berermädi. Aýyp diýilmi ýa? O dördünji ýerde durupdyk ahyr bizeni nämiz ýurtumyz gazdan näden baýlykda dördünji ýerde durupdy. Şunda on müň on müň manatmy bermeli eý on manatmy dollar on dollarmy bermeli şundy nälere weteran Weteran woýna näsine. Halka pul berenok hemmesi şu ýokary işgärler ýokardakylar baýap ýatyr bular puldan doýmaýalar toprak doýurýa bularyň gözüne. Halk üçin hiç zat edenoklar. Ine etraplarda köçelerimiz nähili şyrr edip ýagyş ýagsa batga bolup gitýä. Asfalt edenoklar, mekdepler guranoklar, keselhanalar şol bir wagtky gurlanlar. Hiç zat edenoklar diňe kiselerini bilýä ýokardakylar. Halk üçin çigit ýaly zat edenoklar. Ýene Arkadagymyň Arkadagy diýerler. Wah bir işler etsedi halk üçin onda aýtsalar. Hiç zat etmedik ýerinde hormatly Arkadagymyň Arkadagy diýip gepleýärler ýalakalar. Bularyň bara kasamy bara bularyň garagy çyksyn diýen bu Indi ýalakalaryň. kim günäkär şuňa şunda kim günäkär? Halkmy hökümetmi? Şu ýerde halk seslenmeli, halk seslenmeli. Işi işi başarýoňmy? Başar, bolmasam boşat diýmeli. Talap etmeli, hakyňy, Ýöne halk hukugyňy talap köpçüligi talap etmeli. edenok. Bäş-on adamyň gepläniniň näme peýdasy bar? Bir-birden alyp otyrlar ana. Ala Alyşir, Abdylla otyrlar ana. Bir-birden alyp otyr olar geplänleri. Şonuň üçin halk köpçüligi geplemeli. Hak-hukugyny soramaly. Edenoklar, gaýtam ýalakalyk edip otyrlar ana, Mergen Gully ýalylar. Janan ildeş. Çagalaryny Haýsy birimizi alyp ýetişer? Leýla hanym bir minut söz beriň maňa hem haýsy birimizi alyp ýetişer? Hemmemiz birden aýaklansak haýsy birimizi alyp ýetişer? Şony aýtýan menem, şony aýtýan, şonuň üçin halk köpçüligi aýaklanmaly, hak-hukugyny soramaly. Bäş-on adamyň gepläniniň peýdasy ýok. Ana alyp otyrlar geplänleri bir-birden. Gyzlar indi aýtyberiň şu bizäni halkymyzny hurmeti ýok hurmeti on dollarmy ne üçin bizäni halk maslahatynda erkekler ýaşly ýaşly ýaňy sakgally babaýlar baradydan çepek çalyp oturady nu gep bolsa şoňa çepek çalyp hurmet etedi o haramzadalar özleriňizi hurmetiňiz ýok hiç zatda. Hurmet, izzetni, sizzetni bilmidi on prezident degen haramzadany bula kollap kuwatlap ýaňky çepek çalady her bir gepine. Özlerini çagalaryny gelejekini çünmidiler özlerini behurmetlikini bilmidiler. Söz azatlygy ýok. Halk üçin hiç zat edenoklar, pul berenoklar, hemme ýurt daşyna gaçýa karz pul edip, prosende pul alyp ýurt daşyna gitjek bolup jan etýä halkymyz. Pul bermese Hawa näme dogry. etsin? Giden gelen soňam ine kynçylyk, oturum izin ýok, pasport uzaltmak ýok, konsuloslyk hiç zat edenok halk üçin. Ine görjegi kynçylykda halkymyzyň. Ildeşler, ine şu ýerde hazir ine bizler beş zenan, ine şu bizlerem hazir kiçijik protest edip durus. Hawa. Öz Zatlar sözüni. hemmesi ýörite, ýörite mejbur edilip oty, ýörite edilip oty, ýörite çykarylyp oty, ýörite iş ýerler ýapylyp oty, ýörite kynçylyklar ýasama, hemme zatlar ýasama görkezilip edilip oty. Dogry. Ýasama her bir zatymyz ýasama. Ine indi býaka çykyp geljek adamlar barku, oçurta durup wizaga nege oçurta duradylar eken. Häli wiza emes, wiza netmek üçin çykarmak üçin oçurta durupdylar. Onsun o oçurta gelgen soň bolsa wizaga baş uramyşlar. O näsi o? Her bir zat pully, her bir zat pully. Ýörite. Halkymyz nirden almaly? Işsiz halk, aç halk nirden almaly? Ýurtdan çykyp iş işlemese bu bolmajak. Çagalaryny ekläp bilmejekler. Işleseler bu bolmajak. Bu derejeli derejege ýetdi halkymyz ölüme ne bolup durupdy? Kaýyl bolup, razy bolup durupdylar ölümine. Ine şuň ýaly ekran ýaýyn açyp, şuň ýaly nägilelerimizi görkezip, bildirip, köpräk şuň ýaly ildeşlerimiziň gözüni açmaly. Ine şu bizleriň watandaşlyk borjumyz bolýar. Hem enelik borjumyz, hem watandaşlyk borjumyz bolýar. Ine men özümem beş ýyl boldy, beş ýyldan hem köpräk boldy şuň ýaly ekran açyp, ýaýyn açyp, wideolar, ýutublarda, tiktoklarda şuň ýaly öz nägilelerimi bildirip, Bu wagt başda täze çykan wagtlary menem gorkýardym. Menem ýüzüm ýüzüm ýapyk gürleýärdim. Çünki menem gorkýardym. Çagalarymyň geljegi üçin, çagalarym ýurtuň içinde bolany üçin. Ýöne gördüm, näme diýerler, gorkanyň ölümi ajali ýok diýerlermi näme, ajaliň gorka nämesi ýok diýerler ýa. Peýdasy ýok diýerler. Şonuň üçin menem ýüzümem açdym, ekran ekran açyp şu ildeşlerimiz bilen gür başda täze çykan wagtlarymyz köp ildeşlerimiz şuň ýaly ekrana gelmegem gorkýardy, gürrüň etmegem, ýazmagam gorkýardy hatda. Bir laýk basmagam Hawa, laýk gorkýardy. laýk basmaga gorkýardylar. Hawa, näçe ildeşlerimiz ekrana çykyp gürläp öz nägileligini aýdyp başladylar. Bu uly bir zat. Ýa çagalarymyz gelejek üçin bize ne üçin Aýal dogan sen esli wagtlap TikTok açmadym diýýäň. Amma Janan we şu taýda Alşir bilen Abdylla Adalat diýip ýene bir ýazgy bar. Biz her gün efirlerde, her gün şu bizden görsünler, bizden görelde alsynlar, biziň gepleýänimizi görüp azajyk özgürligini zat etsinler, ýüreklensinler, olam öz pikirini aýtsyn diýip, men-ä ýüzümem açyp çykyş etýän. Ildeş, Habaryň ildeş barmy, men ýokmy bilemok. Men köp TikToka girem ýok, çünki meniň YouTube'da wideolarym gaty köp, kanalym bar, özümiň ýörite kanalym bar, YouTube'daky wideolarym. TikToka girmäge wagtym ýok. Wagtynda Hatda iki ýyl seň mundan öň hatda seň bir efirde çykyş öz ýaýyn açyp gepleşiňem men öz TikTogymda paýlaşdym, öz efirimde. Şul aýaldan görelde alsyn biziň enelerimiz diýip. Çünki Dogry aýtýasyz, paýlaşyň. 5 ýyl 5 sagatlap ýaýyn açan wagtlarym boldy. Köp ine şuň ýaly bir bolgusyz ildeşlerimiz gelip ýaýyny bozup, hapa sözler aýdyp soň gaharym geldi men 2 ýyldan bäri ýaýyn açam ýokdum. Bir zatlar düşündirjek bolýaň, bir adamlaryň halkyň gözüni açjak bolýaň. Konstitusiýa okap şuň ýaly köp gürrüňdeşler geçirdik. Şuň ýaly hapa sözler aýdylany üçin gahar etdim-de, men aýtdym indi gaýtyp TikTok açmajak ýaýyn dedim. Ýutubda köp wideolarym paýlaşyldy, köp wideolarym bar şuň ýaly konstitusiýalar okanlarym bar. Şu ýerden Taga kanal aýdyp geçeýin Ýutubda Türkmenistan Aýal Gyzlar Arkalaşygy diýen kanalym bar. Soň HSM Türkmenistan Halkyň Sesi Media kanalymyz bar. Şu ýerde meniň wideolarym gaty köp. Şu ýere girip takip edip bileňiz isleýäniňiz bolsa. Ümide hanym, hiç çekilmeň ýa şundylardan. Gaýta şulany kastyna ikki merte açmalysyz. Bir merte açyp ürgen bolsaňyz ikki merte açmaly şundy haramzadalar. Leýla hanym, siz ýalňyş düşünýäňiz. Men çekinmeýän bolmaly adamlar. Men agzyny paýyny berýän. Ýöne Bärde oturan ildeşlerimize negatiw bolýarlar. Prowokasiýa edýärler. Gülälekhan sen adalat gazandyňmy diýýäň. Elbetde adalat ýok. Ýoklugy üçin gygyrýan. Ýok şu adalatyň ýoklugy üçin adalat hak talap edeliň diýip men her gün efirlerde. Haçan bolsada kazanamyz. Kazanmadyk dep oturmaly mes. Umytdan düşemok. Adalata ýeteris bir gün. Ýaşlarymyzy gözden açmaly. Ýaşlary gözden açmaly. Aýtyň, aýtyň. Bagyşlaň. Bir birden gürleşseňiz düşünip bolar. Aýdan saklaň. Bolar. Burada bir ildeşimiz yazan halk zaten her şeyi biliyor ama yapabileceği bir şey yok. Yoksa herkes her şeyi biliyor. Näme üçin yapabileceği bir şey yok? Eň azyndan ses çykarsyn, sesini çykarsyn. Näme üçin ýapyp biljek işi ýokmuş? Nägileligini bildirsin. Her ýerde çykyş edip bilsin ýa bir zatlar ses çykarsyn, ýazsyn, laýk bassyn, goldasyn. Näme üçin bir şey ýapa biljegi bir şey ýok. Bir-birini goldasaň-da uly iş şul. Şeýdip efirlere gatnaşyp köpelsek, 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 bir gün ýola çykmanam başararys, bir gün gazanmanam başararys. Dogry dälmi? Bul intek başlangyç. Bul intek başlangyç. Dogry, dogry. Aglamadyk çaga emjek ýok diýýä. Ine, biz hiç zat edip bilmeýäs diýip otursaň oturyberýäň. Şonuň üçin halk köpçüligi hak-hukugyny talap etse bir zat bolýa, bolmasam oturyberýäň gul bolup ömrüň geçýä. Ine, ýat ýurtlarda öliň galýa. Ana şo biziň soňumyz. Çagalardan aýry. Sadece siz gul Ana bolmaýaň. hak-hukuk talap etmeseň. Çagalaryňyz, agtyklaryňyzam gul boljakdy. Ol bilgeşli ýörite adamyň nemesini basýarlar, ruhuny, hiç zat edip bilmeýärler. Hiç zat elinden gelmeýär. Ol şol ýaly bir neme düşünjäni oturtýarlar-da, ondan çykmaly artyk. Şuny ýagşy bir bir gowy zat aýdan ýaly edip gelýärler bärde bizeriň halkyň arasyndan ýaly edip gelýärler ýöne şuň ýaly prowokasiýa işlerini geçirýärler bärde. Hiç zat edip bilmeýär halk gorkak sesini çykaryp bilmeýär hemme zady bilýär ýöne halk gorkak dep şuny ýaly içimize bir ýylan bolup girýärler şunuň üçin men gaharym gelip köp näme ýaýyn açamok şuň ýaly ildeşlerimiz köp gelip şu zatlar şuň ýaly zatlar ýazýarlar da. Halkyň gözi açylmaýar, halk gorkak. Halk korkmaýdygam bolady äli. Korka korka batyr bolady halkymyz. Ony korkady dep nätip oturmaly emes. Özleri korkady, korka korkady degen adamyň özi korkak znaçt. Gorkuljak hiç Şimdi çagalarymyz gelejek üçin ne üçin korkmalymyz? Ne üçin bize çagalarymyzy kulçulykdan azat etmek üçin ne üçin bize korkmalymyz? Ine hazır bizeni pensiýa wagtymyz, pensiýaya çykyp oturmaly wagtymyz. Bize bolsa bir ýerde birewini götüni artyp, bokguny artyp şunda etdirip ýörüpmiz. Kim mejbur etip goýupdy şuňa bizeni? Ine şu ptiçka içinde hökümat diýen haramzada bizeni mejbur etip goýupdy şu işlere. Bolmasa bize wagtyk sol ýerde oturadyň wagtymyz gelip Onsoňam durupdy. Leýla dogan, e, bizi şu günlere düşüren kim diýäňde, onsoň saňa git diýen barmy ýurt daşyna, saňa Türkmenistandan çyk diýen barmy diýýär. Elbetde özümiz Hawa. çykdyk günümizi görmek üçin. Mejburmyz, Elbetde özümiz mejburmyz, çykdyk ýemeke günümizi zat görmek ýok. üçin. Öýüňde uruş Elbetde çykardy şu ýemeke zat Ukraina bolmasa. E, Leýla hanym bir minut söz elbetde şu Ukraina giden hazır ine kontrakt düzüşip giden ildeşlerimiz elbetde şularam özleri gitdi. Ýöne şuňa näme mejbur etdi şulary gitmäge? Ine şu ekranyň e, arka ýüzüni görüp bilmeli bize. Şulara näme mejbur boldy? Köp ildeşlerimiz ine ýadyňyza e, ýadyňyza düşende bar e, köp ildeşlerimiz şuň ýaly habarlar geldi ýurduň içinde. Ine özüni asyp öldürdi. E, ýa bolmasa erkek adam garsy bar, çagalaryny bakmaly näme üçin asyp öldürdi? Näme üçin öldi bu adam? Şunuň sebäpini e, näme özi asandyr ýa-da ejeli ýetendir. E, şunuň ýaly diýýärler. E, näme üçin asdy bu? Çagalaryny bakyp bilen ýok, garza batdy. Şu sebäpden asdy. Munuň garza batyran, munuň çagalaryny bakyp bilmeýän sebäbi näme? Ine şuny gözlemeli bizler. Hawa. Leýla ildeşimiz aýtdy, çagalarymyz gulçulyga, gulçulyga gelýär dediler. Çagalarymyz sadece gulçulyk däl, çagalarymyz hem ölüp başlady ine. Ýaňy aýdyp berdim. Ukraina giden bir e, zenan maşgala çagasyny Ukraina giden şuny menden sorap otyr. Nähili bolar eken, nirden tapyp bolýar onuň ölüsimi, dirisimi barmy diýip. E, ölüp otyr çagalarymyz. Ine Ebru Eda Dursoltan gitdi indi bu aýalmy diýe Dursoltan häzir ýaýyn açdy Dursoltan gidenok ýurt daşyna gitdi Türkiýeden daşa gitdi Dursoltan ol çykyşyny dewam edip otyr ine özüňemä Türkiýede bolmaly türkleriň adyny goýupsyň Ebru Eda diýip sen şöý diýip otyrsyň başgalar öý diýip otyrsa soň bu halk adam bolmaýa ýurt daşynda ölüleri galýa ine şöýdip otyrsaň. Hak hukugyňy talap etmän otursaň. Dursoltan gitdi indi bu Dursoltan barada şu Dursoltany ine şu Dursoltana pitjiň atyp ölýäler. Dursoltan hökümet arkasynda durmady, namartlyk edibem Dursoltany her hilek ýollar bilen aljak boldular. Dursoltanyň biziň hökümet bizi goramasa, bizi gollamasa haýsy döwlet bizi gollasyn, haýsy döwlet bizi sylasyn. Dursoltan öz başyny özi çarady. Gitdi ýurt daşyna. E Ýewropa çykdy Dürsoltan. Oňardy, maladis. Ine Şu ýerde ýaşlarymyz siz e, jogap berin. ýaşlarymyz E, Ha. Dursoltan gitdi indi bu aýalmy dep ýazan. Men Dursoltan çykmasdan öňem bardym. Belki meni görüp bilmeýändirsen. Men YouTube'da e, wideolarym kanalda. Köp e, iki sany kanalymyzy ýapdylar. Dört sany TikTok kanalymy ýapdylar. Şuň ýaly prowokatorlar. Youtube kanalymyz bardy. Ony ýapdylar. Näçeli wideolar bar. Men altynjy ýyl uje men altynjy ýyldan bäri alty ýyldan bäri men ekranlarda. Belki sen görüp bilmändirseň. Näme protestlara çykan wagty hem Dursoltan bilen beraber çykýardyk. Dursoltan bilen çykan nämelerimiz hem bar bizleriň. Wideo ýutublarda bar o. Belki sen meni tanamaýaňdyr. Näçe protestler Ýaşlarymyz Ýaşlarymyz ýurt daşlarynda işläp otyrlar. Institut gutaranyň peýdasy ýok. Institut, uniwersitet gutaranlaram Türkiýede gelip işläp otyrlar. Sebäbi aýlyk ýok. Bir topar pul berip okaýaň, rüşwet, wzýatka berip okuw okaýaň. Ondan soň işe girmek üçinem ýene wzýatka bermeli. Aýlyk maaşam 100 dollar näme bolsun ol. Şonuň üçin uniwersitet okanyňam peýdasy ýok. Näçe adamlarymyz ine özümizem işimizi taşlap geldik sebäbi ujypsyzja aýlyk maaş hiç zadam bolmaýa. Işlerini taşlap gelip otyrlar. A okuwlylar okasa-da ýene ýurt daşyna gidip prostoý kul bolup işläp ýörler gul bolup. Ondan soň bularyň gelejegi nähili bolýa ýaşlaryň ine pensiýa almasalar döwlet işinde işlemeseler pensiýa berilýeme bularyň gelejegi garaňkylyk biz bara garaňkylyga gidip barýas öňümizde näme boljagy belli däl görünip dur ine pensiýa alyp bilmeýä ýaşlarymyz sebäbi ýurt daşynda köle bolup işläp ýörler garrylarymyzam häzir 25 dollar pensiýa diýe näme bolsun şonuň üçin Garrylarymyzam, 70 ýaşyndaky aýallarymyzam dede bakyp, bok süpürip ýörler. Ine, halkymyz şunuň ýaly kynçylykda ýör. Oturum izin berenoklar, neme beren ýoklar, pasporty uzaldanoklar. E, bir gol bilen bitirmeli işlerini edenoklar. Gaýdyp üstesine zorluk çykarýarlar, kynçylyk çykaryp otyrlar. Ana, Arkadagyňyzyň Arkadagy hormatlyňyz. Ine, halka bir çigit ýaly bir zat edenok, hiç hili kömek edenok, gaýdyp kynçylyk çykaryp otyr halka. Eý, bir kelläňizi işlediň-ä, eý, Ine, bir ine, ine çagasy üçin Janan bar-a, ildeş. çagasy üçin hak-hukugyny soramadykdan bar-a, bul, bulardan näme garaşjak soň? Men-ä bar-a bu Ine Janan ildeş şu zatlary sanap geçdi-ä, häzir ýaňy Gülälek ildeş aýtdy, neme, biz özlerimiz çykdyk diýýä. Ana özlerimiz çykamyz ýok, ana şu sanap geçen zatlaryňyzyň ýüzünden çykdyňyzlar. Hawa. Şurada ýokarda bir ildeşimiz ýazyp geçende Azerbaýjanda 150 dollar nämede pensiýada. Bizlerde näme 15 dollar 20 dollar pensiýa. Ine indi näme deňeşdirip görüň indi. Hawa, şonuň üçin gidip pensiýasyny alman şu ýerde dede bakýa, anne bakyp otyrlar şu pensioner aýallarymyz. Gidesi Dogry. gelenok, hiç kim gidesi gelenok. Iň süýji zat çaga çagalary bilen oturyp bir aýlada bara çagalary bilen oturasy gelenoklar sebäbi pulsuzlyk erbet zat. Şonuň üçin hiç kim gidesi gelenok Türkmenistana. Bu sanap geçen zatlaryň hemmesi netije, netije bu. Bular Onuň pikir sebäpleri etýä-de, bar, adam sebäplerini ölmejek ýaly, bilmeli. adam ölmejek ýaly ýaşaýaň, ýöne adamyň ömri gysgajyk. Bu ikinji dünýä gelende çagalaryň bilen ýaşajakmy? Şoňa kellelerini işledenoklar bular. Bir hak-hukuk Aýnan soramak şol. kyn zat däldir-ä agzybir bolup. Şu aýna Ümide Bir hanym ömrüň bar, bir ömrüň bar, şonuň bir üçin sürü sebäplerini inmeli. Näme üçin munýany ýaşaýarys, näme üçin bu duruma geldik diýip şo sebäplerini inip talap etmeli hakyňy. Ümide hanym ýazganyny oky beriň. Kazakystan 20 meň halky bar diýdi. Nirde men göremedim. Bu sabah Kazakystan 20 million halky halk we sokakda dökül sokaga döküldüler. Bir hafta içinde Russiýadan gelip ýatyrdylar. Bu Russiýadan gelip ýatyranlar, bu zatlar hemmesi prowokasiýa. Şuň ýaly edip halkyň nähili desem halky yza çekilmeli nämä getirýäňiz ildeşler? Ýok gazaklaram başga ine on bäş respublikadan aýrylanlar bara Türkmenistan Türkmenistan ýaly däl. Geçende bir wideo gördüm. Gazaklar bir sany ýokary ministrliginde bir adam aýtýa, Türkmenistan ýaly bolýas bu gidişde diýe. Orsça geplänsoň oňat düşünem ýok. Wapşe Türkmenistanda halka zulum berilýenine halkyň gorkaklygyny aýdypdyr. Gazaklaram, azerbaýjanlaram, özbeklerem biziňki ýaly däl. Biziňki ýaly gorkak däl. Näme bolsa-da olar bizden öňde. Hemmesem. Ýok, ýok, ben o aýdan Janan ildeş. Bize ýatadygam bolsak eger orusdan, orusdan adam gelip bizeni ýatyrjak bolsa bize haram kulluny almaýynça ýatynmyz. Bize şuny alamyz, osuny ýatamyz. Bolgany şu. Leýla hanym duruň bir minut Janan ildeş men siz aýdanyňyza goşulmaýan men geçen ýaýyndanam aýyp geçdim halk gorkak däl Halk gorkak dep munuň ýaly göwnüni sowutmaň halkyň. Ine şurda bir ildeşimiz ýazan Gazagystanyň öňünde bir plany ideologiýasy ýokdy. Biz gazak protesta netije çykarmaly ine gaty dogry belläp geçdi sag bolsun şurda ildeşimiz. Bizleriň ine täze Türkmenistan ideologiýamyz bar. Ine şu öňümizde bir maksat goýduk täze Türkmenistan dep. Şu maksat bilen şu ideologiýamyz bolany üçin bizler arkaýyn bu zatlary aýdyp gürläp otyrys. Çünki ideologiýamyz bar. Biz az köçä çykan ýagdaýymyzda bizlere şu ýaňky Gazagystana gelip ýatyrdylar diýerler-ä. Şu ýatyrylan ýagdaýynda bizler ediljek planlarymyz hemme zadymyz taýýar dur. Ideologiýamyz bar bizleriň. Umyt ildeş hoş geldiň. Hoş bulduk. Menem şu sözi almak üçin garaşyp oturdym. Hoş geldiň. Buýur. Şu Gazagystan barada men öz pikirimi aýdyp geçeýin. Hatda bu pikirem emes, muny gözleşdirip görseňiz özüňizem göz ýetirersiňiz. Bularyň aňlaşmasy bar, dogowory bar eken. Bu Ermenistan, Belarussiýa, Russiýa, Gazagystan bularyň öz arasynda haçan Şoň ýaly bir halkyň içinde garma-garşyk bolan halatynda bir-birine goşulyp kömek edip bilýän aňlaşma. Ýöne bizde bu zat ýok. Türkmenistan bitarap statusyna eýe bolany üçin bu zat daşary döwletlerden esger gelip müdahale etmez. Ýagny halk aýak bir tek garşysynda durup biljek üç-bäş sany zatdyr. MHM-şniklerdir. Onlaram biziň iň gorkagymyzdan has gorkakdyr. Näme soň Kazakstanyň meniň aýtjak zadymy bu HH atly bir ildeşimiz aýdyp geçdi. Bir elinde onlaryň zat ýokdy, ideologiýa ýokdy, bir maksatnamasy ýokdy. Halk bizerdeki aýaklanan halk hakly bolany üçin aýaklanýar. Bu aýaklanma diýmegem zatdyr. Adamyň dogal haly, konstitusion hakky aýaklanmagam. Eger Şuny engelleýän bir zat bar bolsa, aýaklanmany, konstitusiýa ýalňyş ýazylandyr. Bu bütin dünýä kanunlarynda bardyr. Eger bir halk öz nägileligini bildirmek üçin, bildirmegi üçin protesti edip bilýär. Ýagny bu gorkuljak bir ýagdaý däl. Şulary aýdaýyn, sag boluň. Söz azatlygy ýoga öz ýurdumyzda. Bizde näme üçin söz azatlygy ýok dep soramaly. Näme üçin söz azatlygymyz ýok? Protest näme konstitusion hakkymyz söz azatlyk bolmaly. Hakkymyz bar bizäň söz azatlyga. Kanun ýok Türkmenistanda diýipdir. Kanunam ýok, döwletem ýok, hiç zat ýok Türkmenistanda. Şoň üçin talap etmeli. Zulum bar. Boşat diýmeli. Jomart ildeşimiz gelipdi. Hoş geldiňiz ildeş. Aýtjak zadyňyz bolsa sizem aýdyp geçiň. Hoş bulduk. Menem bu goşulaýyn diýdim size. Gowymy oňatmy ýagdaýlaryň? Sag boluň. Hoş geldiňiz. Hoş geldiň. Dursoltan neme etdi ol ol diňe öz ýoluny tapyp özüne görä hereket edýän bolaýmasa eýtdi beýtdi diýýärler ol. Ýok how Dursoltan ýurt daşyna gitdi how nä ýurt daşyna Bilýän gitmek we Türkiýede bilýän men oturmalymy ýöne ýurt hökman. daşyna nähili ýagdaýda gitdi? Wi Näme sebäpden ýurt daşyna her kim nähili gitse şöýdüp gitdi. Prosta sen ýaman nähili edip aýdaýyn hä sen Dursoltan ýaman aklap ugratdyň da ol. Ýok aklap aklamanda ýurt daşyna gidip Dursoltanyň arkasyna seretseň durşy bilen neme näme. Biziňkilerem ýurt daşynda. Palçyk palçyk çalynan ýala kir-de arkasy bilýäňmi. Kim siziňki kim? Sen bilmeseň men bilýän wara şo Dursoltanyň ýagdaýyny. Ýakynlarym. Men daže ýüzme ýüzem gördüm şo Dursoltan diýilýän wara. Durşy bilen maşennik eken. Eý şo wara nämede bolsa adamlara hak hukugyny soramany öwretýär. Sen sen Dursoltanyň garşysyna gitmeden Mergengülüň garşysyna gitsene. Bir minut gara. Şaý sen maňa aýtdyrmadan Dönük diýip otyrlar. Gidip otyrsyň. Bir-birimize aç açyklama berjek. Hawa men saýgymy duýan. Men diýjek bolýanym şol 2020-de ýaňky miting, siting ol bula bizem gatnaşdyk, bizem görüp gelýäs ony. Indi sen ýaňy dur dur Soltan aklap aýtýaň ol aklar ýala gyz däl diýip aýtjak bolýaň. Şo wagt Şonuň şonuň aýdanlaryny men-ä goldaýan. Meniň aýdyp bilmedik zatlarymy şol Dursoltan aýtýa. Aý goýsana dogan. Borla eger sen Dursoltan şon ýala gowy diýen bolsaň gowudyr. A tak meň meň öňümde konkretno çorny spisok diýşi ýaly. Dursoltan men şony aýtjak boldum-laý. Dursoltan meselesi ýaňy orta çykdy ony. Tanaýas o Dursoltanyň sen. A bolupdyr tanasaň şo şonuň aýtýan zatlary dogry hemme aýtýan zatlary dogry bizä goldaýas şony. %100 dogrymy? Problemasy da eneler gününde temadan çykyp gitdik. Ildeşler Dursoltanyň gürrüňini şurada kapatalym. Bärde bu gün janly ýaýyn açanym sebäbi enelerimize hormat barmy, hormat sylag barmy? Bu gün eneler eneleriň güni, bütün dünýä eneler güni. Şu şunuň üçin men ýaýyn açdym. Şunuň üçin zenan Hemmäniň baýramlary mutly bolsun. Sag boluň. Vatandaşlar anneler Umide Hanım, Canan Hanım, Leyla Hanım, diğerleri Gülelek Hanım hepinizin anneler gününüz kutlu olsun. E, yani birdenbire böyle şey oldu. Kusura bakmayın. E, anneler gününüz kutlu olsun. Allah nice böyle e, yıllara erdirsin inşallah hepimizi. Sağlıkla, saatla. İnşallah huzurlu, mutlu yıllar olsun hepinize. Sag boluň. Hemmämize bile bolsun. Sağ olun. Efir aldığınız için teşekkür ederim. Umide Hanım ilk defa sizin efirinize giriyorum. Ee, Sağ iyi olun. yayınlar diliyorum. Çok sağ olun. Sag boluň. Hawa. Enelere hormat barmy? Näme üçin eneler daşary ýurtlarda çagalaryndan aýry aglap ýör? Hasret çekip. Ine şu bizeriň temamyz. Bir ülkeden kendi vatandaşları kaçıyorsa gerisini siz düşünün. İşte, işte bizeriň hem problemamyz şu. Ine şu temamyz şu. Näme üçin? Näme üçin ýurt daşyna göç edýärler bizeriň ildeşlerimiz? Baý döwlet, baý ýagny ýurtumyz baý bolsa näme üçin adam galan ýok ýurtda? Näme üçin eneler, zenan maşgala öz çagalaryny goýup gitmege mejbur bolýarlar? Ine kiçilikden çagalaryny goýup gaýdyp baran wagty boýlary uzyn özleri bilen ýagny boýy öz ene-atasynyň boýy bilen deň çagalar bar. Köpüsi ene-atasynam tanamaýarlar kiçi kiçi wagty taşlap gaýdany üçin. Ýa şurada bir ildeşimiz ýazan asman asuda olduğu üçin kaçýar diýip. Dogry, asmanymyz asuda bolany üçin kaçyp otyrys ýurtdan. İnsanlar öýlerini satyp kaçyp oturan. İnsanlar işleýän işini taşlap kaçyp oturan. Işle işleýä bolmasa işýän bar şonlaryň işleýän işini taşlap kaçyp oturan. Onlaryň ýerine başga birini alýolar. Diýolar ki, sen maňa näme berseň, wzýatka berseň men seni şu näme Türkiýe gitdi şunuň ýeri boşaldy men seni işe alýan diýýär. E näçe 2000 dollar. E bu sen 2000 dollary ben diýo ben özüm üçin almaýan diýo ben ony diýe Serdara berýän diýe. Bakyn Serdara berýän diýe 2000 dollar alýa. Ine şu zatlary sanap geçdiňiz az birnäçesini. Näme sebäpden şu zatlar bolup dur? Sebäbi näme? Halk halk susuyor işte. Halk susuyor. Sustuğundan dolayı da böyle oluyor. Susarsanız daha da şey olur. Hukuk ýok, kanun ýok ýurtda. Ine şu sebäpden. Hiç zadam yok. Hiç zadam, hiç zadam yok. Ne hak, hukuk var, ne näme hakyňy talep edebilýän, ne kanun var. Hiç zat yok. Öyle bir ülkede yaşamak da yani kaçın kaçın adamlar. Ne yapabildiğiniz kadar kaçın ülkeden. Kurtarın kendinizi, kurtarın. Gide, nämesi yok bu ülkenin. Gidişi yok maalesef. Meniň pikrime şo. Kaçın kaçın kurtarın kendinizi. Umyda hanym, şu-da denk gelýärmi? Meselä ine ahlak bolmasa adalat ýok-da. Adalat, ahlak bolmadygyndan belki adalat ýok bolmasyn. Dogry. Türkmenistan. Çünki ahlaksyz boldy. Ahlaksyz etdiler. Munam bilerek etdiler. Adalat ýok-da. Ýüz ýyllaryň içinde bilerek etdiler. Ola o ýüzde ýüz bilerek etdi, hemme zat bilerek. Gaçmak çözümmü diýip ýazan bir ildeşimiz. Ýok Başga gaçmak çözüm gaýta tersine olaň çözümi biziň çözümimiz dälde. En çok insan susan ýurtlarda öldürilendir. Hawa. Ýa şu sesimizi çykarman otursak şuň ýaly bolýa. Ölüp ýok alyp gidýäs. Gaçan gaçýa, galanam ölüp ýok alyp gidýä. Ýa şuň ýaly bolup otyr hazir. Hawa daşary ýurda çyksagam ine ýazan ildeşimiz. Gujak açyp duran hiç kim ýok, pasport ýok. Dogry düzgün pasportymyz ýok. Bu-da ondan sonra. Garyn doýmak bilen garyn doýmagyň arasynda uly bir tapawut bar. Ýagny beslenme diýen bir näme bar, düşünje bar. Sadece çörek bilen margarin sürüp, şekerli çaý bilen o garyn doýan bolmaýar. Garnyň doýýar, ýöne ondan witamin alyp bilýäňmi? Saglykly ýaşap bilýäňmi şunuň bilen? Bir gün doýar, iki gün doýar, üçünji güni no iýjek sen? Şunça maşgalalar köpçülik bolup ýaşaýdy bize ýakda. Birinikinde bir, iki bolup ýaşamydylar. Bir bolsada bir kazan kaýnamaly, iki bolsada. Dilara Demir ildeşimiz ýazan, Siz neden şükür etmeýäňiz, çok şükür ýurdumyz gülala güllük, Afganistana bir serediň, Filistine serediň. Dilara ildeşimiz, siz näme üçin şu iň düşük ýurtlary, iň hukugy hukuksyz, kanunsyz, adalatsyz bir ýurtlary mysal getirýäňiz? Näme üçin kanun işleýän, adalatly bir döwletleri, ösen döwletleri mysal edip getirmeýäňiz? Ine bizleriň problemamyzam şu. Aha, bizleriň problemamyz şu. Konstantinawiýa döwletlerine, Finlýandiýa, Norwegiýa şu döwletleri mysal getirmeýäňiz. Nirde düşük, nirde bir sana geçmeýän döwlet bolsa getirip mysal edýäňiz bizleriň döwletimiz bilen. Näme üçin bizleriň döwletimiz Bulany halky döwletler yzyna ýetmeli däl. Halky köp. Ýaňky ýazan ildeşimize Marala jogap beresim gelýärde. Maral diýýär, halk bozuldy diýýär. Maral meň pikirimi aýdyp berjek watandaşlar, halk näme üçin pozuldy? Aýal maşgalaňa ikiden biri ýaşlar bilen durmuş gurýarlarda eklenip bilmän ol baran oglansy ekläp bilmän maşgala dagaýar. Aýrylyşan maşgalada gününi görmek üçin özüni erbet ýollara urýar. Hawamy, erkek adamlaram aýlygyndan geçinip aýlygyny ýetirip bilmänsoň ogurlyga, parahorluga baş urýar. Ana şeýdip biz halk bozulyp otyrys. Emma biziň aýlygymyz ýeter mukdarda şu hemme taraplaýyn pikir edip ölçäňde aýlygyňy böleňde seň saglygyň üçinem aýrylyp goýulmaly şo pul, seň gezelenjiň üçinem aýrylyp aslynda şo her aýlykdan pul süýşüp durmaly. Emma biziň aýlygymyz ol aýlykdan ol aýlyga ýetenok. Ýa ogurlyk etmeli, hökümedi gemirmeli, ýa-da sen ýalyny, men ýalyny aldap ütmeli. Hä, aýallara jelepçilik etmeli, küntüçilik etmeli. Ine halkyň bozulan derejesi. Erkeklerem kim bolaýsyn, döwlet işinde işleýänlerem şo giren kärinden, hünärinden hemme taraplaýynam hyýanatçylykly peýdalanyp, 5 manat düşenini bilýär. Ine halkyň bozulmasyna ýeter-ýetmezlik aýlyklar, ýeter-ýetmez hojalyklar, men diýen maşgalalar şoň üçin bozulyp otyr. Şu ýerde ýene ildeşimiz sag boluň ildeş. Şu ýerde ýene Dilaram diýen ildeşimiz ýazan. En soň haçan gitdiňiz Türkmenistana? En soň haçan gitmemize gerek ýok ildeş. Habarlar gelip dur. Sen belki ýurtumyz ösdi diýe näme diýip ýazan şu ýerde? Siz haçan gitdiňiz ýurt häzir diýe ösdi diýe. Biziňem ýurdumyz ösdi diýe. Belki Aşgabaty mysal edip getirýändir. Ýöne sen Aşgabatda däl-de ýurtda Aşgabatdan daşa çykyp gör. Oba ýerlerine gidip gör. Oba ýerlerine Ösgene ogşap hemme gaçyp ýatypdy. Ösgen ýurtdan niçik gaçady adamlar? Össe bize ösdi diýmiz, pensiýalar köpeýse, adamlara iş açylsa, okuwlarymyzda ýagşy neler bolsa, bir bilim beredigan mugallymlar bolsa, parasyz girseler okuşlara, institutlara, ana şunda bize ösdi dep aýtamyz. Iş açylsa çagalarymyza, o ösgene ogşamydy o ýurt, ýykylyp batyr. Ýalgandan ösdi Leýla diýdi dogan bular. diňe Aşgabatlarda Aşgabatlarda görýäs şa ýollary, aýna ýaly asfalt ýollary diňe Aşgabatda görýäs. Emma welaýatyňam şäherlerinde görýäs. Ol gün TikTokda öňümden çykdy, bir oba asfalt gurup otyrlar, çagajyklar şony basyp görýärler, geň görýärler. Seredip seredip Afrikan çagalary ýaly geň görüp asfalda seredip görýärler. Hamma emma men şoňa ýorum ýazdym. Ýa düýşümmika ýa hakykatmyka bu diýip. Şu ýerde bir ildeşimiz aýtdy az Afrikada ýazdyň e, aýtdyňyz şuňa bir zat okaýyn-da şu ýerde yzda galdy. Afrikada internet açyk bankalar işleýär diýýär. Ine. Afrikada, Afrika dep, e, Afrika dep e, näme geçesde Iň ösmeýän bir ýurt däl. Ýöne Afrika bizlerden gaty ilerde, gaty öňde. Çünki internet bar. Bankalar işleýär. O bazarda dollar satmaýarlar, walýutçikler ýok, bankda bar. Dollarlary bankda pullary bankda durýarlar. Ine, Afrikam bizlerden öňde. Aslynda bara şu biziň elden ibermämizem ýalňyş doganlar hemmäňizem bara elden ugratýansyňyz puluňyz puluňyzy şu taýda gazanýan şol iň biz şol elden ugratmak biz üçin ýalňyş aslynda şol banka goýbermeli Türkmenistanyň bankyna goýbermeli şo bankdanam dollar iberdimmi dollar almaly men emma şo bolmansoň biz Alla ynanyp Şeýdip ine riska atyp ugratýas gazanan pullarymyzy. Şu ugradan pullaryňyza fiş berýärlermi? Ýok, fiş zat ýok. Şeýle nemeden geçirip goýberýäň-dä, kartdan karta. Hatda şony gidip aýlymyza elimize nagydam ýok. Ony böldürmeli, dollara öwürmeli, gitsem tutularyn, diňe kartdan karta ýatyrtýar. Elimize dam alyp göremzok aýlygymyzy. Gyzlar, e munda institut, Hiç zadam ýok. institutlar köpelmiş. Duruň, duruň Güllelek. Institutlar köpelmiş, işleseň işle ba, platalar ba diýdi. Onda sen nişe bilsen bir ýerde? Işle bolsa şakda işleýbermeli eken. Institutla bolsa okutabermeli eken çagalaryňy ýa özüň ýaş bolsaň özüň hem girmeli eken sen. Bilim beredon bilimli näle barmy eken institut mugallymlary. Iň bärkisi bolup duran zadam bolduranok-a görüp otyrsyňyz-a şu banka dollar ýatyrýanmy? Ol Türkmenistanyň dollary däl-ä men bankdan ugratdym maňa dollar şekilinde dollar bermeli-dä. Şonam edenok bize ana onsoň bize etýän halk üçin etýän aladasy. Şu Maral diýene jogap bermeňler, çünki bärde prowokasiýada otyr. Ýokarda ýazanlaryna serediň, indi bärde ýazan wah işim ýok, işim bolsa gelmezdim dep. Ýokarda näme ýazyp otyrdyň başda? Türkmenistan gül ýaly, gül ýaly ýurdumyz bar dep. Indi bolsa muň ýaly ýazyň. Maral bäri ýaýyna gel bolmazmy? Maral bäri ýaýyna gel gel. Ses sesiňi eşidelim. Näme pikiriň bar doly eşideli. Dogry. Menä dogan şu Türkiýä geldimde söz azatlygyny gördümde wah biziň ýurdumyzdada şeýle bolsady diýip gynandym. Ine häzir anneler güni gidip dur şu gün welin biziň ýurdumyzdada bolsady bir güni anneler güni diýip bellesediler diýip göwnüm bir hileki çökük. Internediň pesligine göwnüm çökük, halkyň işsizligine göwnüm çökük. Gyzjagazymyň, ana gyzym ýok boldy, adalat tapmadym, gyzymyň gaýtam diňe aşakdan aşak delosyny dykýarlar, ana oňa göwnüm bölük, bärde her kim ölen adamlaň ölen çagasynyň hakyny talap etýär, hökümet seretýär, biziň ýurdumyzdada şeýle bolsady diýip Göwnüm çökgün. Boljak näme üçin bolmasyn? Boljak. Ine näçe wagtdan bäri aýdyp gelýäs. Gurujy mejlis guruldy. Täze Türkmenistan. Eý meni ýaýyna aldyňyzlarmy? Ýok almadyk indi aljakmyz. Al sesim eşilsin men sizlere bir agyz ýagşy gepim bar. Ýa men düşünümen, ýa men ýaman ýalňyş düşünemen senleriň aýdyp oturanyňa. Men selere bir zat aýdaýyn. Ine men özüm kolhozdan deýin ogly bir zat. Türkmenistana karşy gidesiler-da, ot Türkmenistana karşy gidesiler. Men 2005-den beri dyşarda, men senleriň dedigiňize kabulym. Emma bir kolhozda ýaşam ýok, bir kolhozda ýaşam ýok diýseler, kolhozda pagta ýygyp, Mercedes, BMW alyp ýürüpdiler dohodyna adamlar. Aý gowy daýza jan wara kim näçe adam aldy şu Mercedes BMW-ni? Hawa. Kim näçe adam aldy? Adam sanyny aýdyp bilýärmiň? Maral, men saňa Ýüze seret ýalan sözleýäňiz daýza. Çigit ýagy bilen, kesegi bilen, şurpasy bar, sabyny bardy. Emma gitdigi saýy gurady. Tehnikadanam kösenýäň, ýangyçdanam kösenýäň, suwdanam kösenýäň, o zatlaňam indi gymmaty gaçdy, Maral jan, öň men daýhan gelindim. Bilmeýärler diýdiňiz wara. Eý, bir Ýylda wagtda iki hasyl alýardym ýerden. Gyzlar, bir wagtda bize Maral eneje, 2 million adam daşarda gezip ýör, o taýda bir sanasaň, ýene 2 million bar. Dur, Ýalan dur. sözlemän gepläý gaýrat et. Ýok, men saňa dogrusyny Özüňem aýdaman. sanyp aýtýaň o gelişýän zatmy? Özüňem ullakan ejem ýalak aýal bar-a. Bir Owa, sen gepleýän zadyň dürüst. öz, öz janyňa ýakýarmy şu wagtky diýip oturan zadyň? Ýa ine garşyňda ine seret, Leýla abla bar, Gülälek abla bar, Tüwçe hanym bar. Ine biz häzir nähili diýip aýdaýyn, birazragam bolsa seň gepleýän zadyňa düşünip otyrys-da derrew ýalan sözleýäň bolup. Bir gelşikli zat aýtýanyňa özüň düşünýäňmi şoňa? Iller Türkmenistan bozuldy, bozuldy diýsinler. Tamam, ýöne daýza gatam görme. Ýadyňyzlarda barmy? Pagta aýdanyňyzlarda bir baş üzüm alatykdan partiýa koýup gideberer. Utançsyz adam aýtýaň bar eken. Ýokdy, zadam ýokdy. Näme üçin? Türkmenistan bozulan ýok. Adamlar aç göz oldy. Adamlar. Belki sen aç göz bolma, Maral eneje, Maral eneje. Sen aç göz bolma diýen munýala kritika edýän bolsaň. Ýokdur. Sen şu wagt kritika edip otyrsyň-a, dogry dälmi? Bir Ýok, minut özi gepsin. Maral, özüň gep, başyň berip durgan bolsa, pagta terden öde ýaşagan bolsaň, ýeriň bolsa, Näme ýa, pagta mätäçmi, Maral enje? Ýerde symsynyp ýürüp. Sen Türkmenistana barybam şundak saýrap bilesilermi sizleriň bitdaň emigrasiýa baryp şundak saýrap bilesiler. Näme indi biz hökman gidip Türkmenistana gidip saýramalymy näme bärde biz saýrap bilemzokmy. Näme sizler bärde boşa boşuna gürrüň edesiler. Näme niresi boş niresi boş. Eliňizden gelen zat Sen ýok. boş ýerine aýdyp ber Türkmenistany bize. ýamanlamaga hakyňyz ýok sizleriň hiç kaýsyňyzyň. Seňe wagtça geplemäge hakyň ýok onda daýza. Sizler ýalta adamlaryň günäsi bu. Hemmäňiz ýalta işlesiňiz gelmeýär. Jomart ildeş maňa hem söz beriň men hem sorap berin şu ildeşimize. Näme üçin hakkymyz ýok? Konstitusiýada ýazylan 39 njy maddasynda kim öz ýurtuna nägile bolsa bunu dile getirmäge hakky bar nägileligini aýtmaga näme üçin hakkymyz ýok? Seniň hakkyň nirde? Sen bu zatlary nirden aldyň hakkyň ýok däp? Nirden okadyň? Nirde ýazylan? Toşda Türkmenistan günäkär emez muňa ilatyň günäkär näme üçin Türkmenistan bir arada adamlary çykarmady dur Serdary birem atladyňyzlar kara. Haýsy kanunda ýazyk biziň hakymyz ýok diýip aýda bir aýda ýöne gygyryp gidip otyrdyň düşünýän seň sesiň ullakan çykdy. Bir minut Jomart maňa söz beriň haýyş maňa söz beriň Türkmenistan bilen Türkmenistan bilen ýurt bilen hökümeti garyşdyrma döwlet başga zat hökümet başga zat Garyşdyrma ony, sen garyşdyryp otyrsyň. Çünki düşünmeýäň, düşünmäni üçin garyşdyryrsyň. Türkmenistany hiç kim ýamanlaýan ýok, Türkmenistan bilen hiç bir problemamyz ýok. Bizleriň jan watanymyz, topragymyz Türkmenistan bilen problemamyz ýok. Häzirki goşa dyrnak içindäki hökümeti tankytlap otyrys biz. Daşylamy saňa? Üke, Hawa, öl ükekara bu gepiňe düşündim. Sen aýdasan Türkmenistanda iş bolsa işler tek diýsene. Serdar bir arada muny düşünme. Gara sen meňe muny düşündir. Serdar bir arada adamlary ötürmedi. Serdara günäkärlediler. Men TikTok açyp göremen. Taza TikTok açdym. E, türkmenler bilesemi maskara, ere bolup ýatany maskara. Eger Türkmenistan hazır polny wiza berip hemmäni ötürse Türkmenistan bir agza düşedi. Uta uýalasan inagda özüm men türkmen demege. Serdar pravilne dedi köp zady. Bilesenmi? Pravilne dedi köp zady. Onuň üçin meselem men özüm şäherden men, şäherden men. Meniň ýerim bolsa ekejekmen, tikejekmen, men ýejegimi çykaraman. Bilesenmi? Adamlar ýalta boldy dejek bolaman. Bir ugraşmadylar. Ugraşmadylar işlejek bolup. Ýene bir soragym bar. 15 ýyldan bäri Türkiýede men diýýäň, dogrymy? E näme üçin geldiň? Türkiýä näme üçin geldiň? 15 ýyldan bäri çagalaryňy goýup näme üçin geldiň maşgalaňdan aýrylyp? Ha, jogap beremen. Indi kulak as. Hä, gepiň maňa ine bu soragy ýagşy berdiň. Indi kulak as. Tamam. Zato şda men düşündirip bilmedimmi? Eger sen aýdasanda iş ýok. Eger şo jide bir mugallym bolsa, meniň meselem mugallym jiýenlerim bar. Türkiýä çykmynam menden ýagşy ýaşadylar. Aýlygyny alyp, ýerini işläp, Eger meniň ýa ýerim bolup, ýa elimde bir wezipem bolan bolsady, maňa ne stoitdi börlere gelmek. Näme üçin sende ýeriň ýok? Näme üçin ýeriň ýok? Sen ýer näme üçin seniňki däl? Ýer потому что men bir kuş ketekde etažda ýaşman. Kolhozçylar tek bir ketde ýerim bolsady, hazir şäherde ýasasaň, eltek semiz otuňam ketde pul. Bilesem, men şolary ekip dikibem görerdim. Özüň jogap berip otyrsyň. Özüň kynçylygyny aýdyp otyrsyň. Käşgä ýer alyp, käşgä şaýda işläp gazanyp ýer alsaýdyň, käşgä gitseýdiň, ekin eksediň. Ýer ýer bolsa. Türkmenistanda, Türkmenistanda Türkiýe bilen Kipre gelmedik adamlar böre gelenlerden daha baý ýaşydy. Şony bilemsen. Daha baý ýaşydy. Maraljan, onda ne üçin baryp ýer almyşan sen? Talap et ahyry ýer al. Çünki ýer, ýer halkyňky däl. Toprak halkyňky däl. Şunuň üçin hem alyp bilmeýär. Gepimize, sowalymyza jogap ber. Ne üçin almyşan baryp ýer? Ýer indi hazir satylmydy. Öň ýadyňyzda bolsa pagta ýerlerem hemmesi adamlara Ýeriň hem satyldy. barmy seň indi ýeriň satylmaýdy diýýäň. Dur indi şu wagt aşakda Leýla aplamy kim saňa sorag berdi. Näme üçin ýeriň hem barmy seň? Näme? Şu wagt aýdyp otyrdyň ýaňy ýerimem bar diýdiň ýene satylmady diýdiň dogry dälmi ýeriňem bar seň dogry dälmi? Ondak demedim kulagyňy pagta bilen ýagşy çistile. Meňe bir zat dejek wagtyň. Ýer bolsa ýerde işleseňem kazany bolady. Adamlaryň hazyr nemesi köp boldy. Sen bileseň sen bir ýumurta bilen zawtrak edetdiň bir baş üzüm bilen. Salowmaleýkim bir jemil diňläýiňdä birde diýäýin size. Bar ýo dogan seret Guga diňle. ildeş, Guga ildeş. Sen Üçin indi biz bärik ýurt daşynda ýurt daşynda gürrüňini etýäňiz diýe. Arkaňyzdakylary oýlaman diýoň. Şu arkamyzdakyny oýlap şu ýerde gürrüň edilýärdi. Gürrüň edilmeli dälmi seň pikiriňçe? Meň pikirimçe Hiç sesiňi çykarmaly dälmi? Sesiňi Hiç çykarmak bir nägileligiňi bildirmeli dälmi? Ýok, seret dogan dogry siziňki bärik gelip Senem-ä gürleseň. şu wagt Guwanç indi ara sözüň agzyňda, senem-ä edil şu wagt şony edip otyrsyň. Şo men Özüň ölçäp gördüňmi? Seret Senem şu özüň wagt bara aňyrdakylaň ölçemän sesiň çykyp otdy. Belki MHM seň sesiň ýazyp durandyr, o zatlardan habaryň ýokmy? Diňle men Ataýynam ýamanlamok, bärinem ýamanlamok. Diňe bir diýjek bolýan zadym, o taýda gürlemän, şu tak gelip gürleýäňiz. Näme aýdynmy men men jogap berim Guga. Näme üçin diýende ýurduň içinde wagty hak hukugymyzy bilmeýädik. Ýurduň daşyna çykansoň öwrendik. Gördük nä daşara çykyp deňeşdirip gördük. Türkiýede gelip hak hukugy barlygyny bildik. Adamlaryň dili köçä çykyp gürläp öz hakyny soranyny gördük gözümiz açyldy. Hakyky siziňkem dogry. Menem menem gördüm şu taýda. Menem şony Amelýa ýaňy şony aýtdym-da Maral Liliýany aýtdym. Şu taý ýurt daşyna çykyp söz azatlygyny görüp biziň ýurdumyzda-da bolsady diýdim. Bilýäň internet daýaw işleýär biziň ýurdumyzda-da bolsady diýdim. Söz azatlygy bar biziň ýurdumyzda-da bolsady diýdim. Salam gowmysyňyz hemmäňiz. Indi biz şu taýda Guwanç ýalňyş hereket etdikmi bärik gelip gözümiz açylandyr. Ýok agam seret Gözümiz ýalňyş açyldymy ýa dogry açyldymy? Seret men seret menem siz ýaly pikir edýän ýöne diýjek bolýan zadym o taýda şo zat bu sen ýalňyş düşünip otyrsyň şu wagt o taýda şon ýaly o taýda gürläp bolanok diýýän şu taýda gürläp bolýany. Işte biz şo şo aňyrda bilmämsoňyz bärik gelip gözümiz açyldy. Indi gerek bolsa o taýda-da gürläbileris. O barada gürrüň ýok. Bir doganlar, aňyrda gürläňde aňyry köçä-de çykýarlar. Näme, näme netije çykarýarlar? Aňyrda hiç zadam edenoklar. Näme netije çykarýarlar? Guga Aňyrda näme köçä-de diýjek bolýar çykarýarlar. diýenleriň bilen Guga. Ters Ha bu ýere gelip gözüm açyldy diýýäň. Indi sessiz oturmaly, neýtralny diýen zat bolmaly däl adam. Ýa o tarap bolmaly, ýa bu tarap bolmaly. Ýok, seret siz hemmäňiz ýaşyňyz uly men zat diýip diýemok size ýöne birazajygam bolsa şu wagt gürläp otyrsa aňyrdaky galanlary pikir edip göreliň diýýän. Galanlara. Bolmasa ertir sen Hawa şo aňyrdakylary pikir etdik. Soň şolary aňyrdakylary pikir edip ümsüm oturmalymy? Ýo duruň. Nähili pikir etmeli aňyrdakylary nähili pikir etmeli? Mantykly pikir etsene bir aňyrdakylar bizem aňyrdakylar pikir etmesek bolsa. Gürläp otyrys. Aňyrdakylar pikir eden gürläp otyrys. Guga. Sen düşüneňok Guwanç. Biz şu aňaryny pikir edemsoň Şu ses çykmaly diýýäň. Şu ene senem gepleýäň her kimiň sesi bar ine meň sesim bar bir hili üýtgeşik. Kimler towuk sesi näme men. Men söz alyn şu Guga bir jogap berin. Guga jogap berin. Ine Türkmenistan konstitusiýanyň konstitusiýasynyň 62-nji maddasynda ýazylan her kim özüne jogap bermeli. Her kim gürleýän bolsa, bir zat hereket eden bolsa, ýalňyş hereket eden bolsa, onuň garyndaş doganlary, çagalary hiç kim oňa näme etmäge haky ýok oňa. Düşündirip bildimmi? Konstitusiýada ýazylan şu. Her kim özüne jogap bermeli, 18 ýaşyndan geçensoň. Meniň meniň eden işim üçin çagam jogap bermeli däl, ýa kowum gardaşlarym jogap bermeli däl. Düşündirip bildimmi? 62-nji maddasynda ýazylan. Açyp okap gör. Konstitusiýada. Şunuň üçin bizäň çagalarymyzy, bizäň garyn gardaşlarymyzy hiç kim gynamaga almaga haky ýok. Men men Bäriye gelip Düşünmediňiz men diýjek bolýan. Buga, bu zatlary çagalaryňyz gorkuzarlar, garyndaşlaryňyz gorkuzarlar diýip. Sen ýaşmysan ýa garrymysan? Ýaş men men kiçi. Bolsa sen ýaş bolsaň sen birinji gözüňi açmalysan. Başga ýurtlara çykgan bolsaň görmündiripmisan nişetip ýaşaýşyny, nişetip işläp ýürgenlerini. Hä? Ýok, başga zat diýýäňiz, seret siz düşünmediňiz. Bir minut, bir minut. Leýla apa, bir minut. Gogo, sen sen düşündiň-de, sen düşünýäň, aňryňam düşünýäň sen. Yzyňdakylary gaýgy etýäň. Sen şu mahal näçe ýaşyňda özüň? 22 ýaşymda men ýöne şolar üçin indi näme etmeli? Bolýa, 22 ýaşyňda sen sen 22 ýaşyňda bolsaň, sen Türkmenistandamy ýa daşary ýurtdamy? Daşary ýurtda türkde. Daşary ýurtda näme üçin geldiň türke? Näme sebäpden geldiň? Serediň maňa başga sorag berýäňiz men size diýjek bolýan. Ýo dogry sorag berýär sen näme üçin geldiň bäri? Işlemek üçin geldim diňe. Şolar indi Näme üçin işlemek üçin geldiň? Näme üçin işlemek üçin geldiň? Näme üçin işlemek üçin geldiň? 22 ýaşyňda sen. Sen ýaşajyk, sen 22 ýaşyňda türkde näme işiň bar? Saňa hojalyk başyňamy düşdi? Hawa. Onda, onda senem biziň hatarymyzdan ýöräp otyrsyň-a, senem biziň hatarymyzdan ýörýäň. Indi siz bir minut diňläň, bir zat diýjek bolup, hiç kim gürlemäň, bir zat diýjek. Indi şolar şeýdip kösenmez ýalyk biz näme etmeli diýýän şu taýda. Siz başga zat diýýäňiz, men düşündirjek bolýan, bir Hak düşüneňizok. okamaly, hak hukugyňy öwrenmeli. Sesiňi çykarmaly. Ama şeýdip bir biriň durup Tankyt etmeli. gürlese, Nägileň bolsa tankyt etmeli, konstitusion hakkyň bu. Hemmäňiz gygyryp dursuňyz seret o taýda 2000 manat aýlyk bilen hiç zadam dolandyryp bolanok. O dogry. Şunda otyrys. Men men siziň On seret o bary baryňyz Köne pulda otyrsyňyz-da. 10 million boldy ädämi Gonç? Köne Hawa. pulda 10 million Hawa. dämi? Sizi ýamanlajak bolup ýa bir zat etjek bolup diýemok. Indi näme etmeli biz hem-ä olary pikir etmeli hemem näme etmeli diýip soraýan. Şu wagt üýşüp gürleşip otyrsyňyz-a şondan men ýöne gabat geldi-de soraýyn-a nähili bolar şo diýip. Düşündiňmi? Ýa Aňyrda aýda men otur. öý ejem bar, Öwrenmeli. kakam bar. Olar Prowokasiýa kösenip etmeli ýörler. däl. Halkyň aýagy gözi açylyp başlan, e, aýaklaryny hukugyny sorap e, çykyp başlan halka aýagyna podnožka bermeli däl. Şonuň üçin göreňokmy galyň görgüliler hemmesi 100 million bolsada, 150 million bolsada, 200 million bolsada berip şo taýdan gaýtsam şu taýda bir zat gazansam diýip gelýärler. Yrza Sen bolup näme saňa. şu tema şu ýa şu. Bolýa, Näme üçin? bolýa, bolýa, o ýeriňi dogry aýtdyň, oba her kim bile maşyny satýa, başaran öýüni satýa, daçasyny satýa, gelýä. Sebäp näme, yzyny näme aýtjak bolduň? Yzyny sen düşünmediň, yzyny aýtjak bolamok, men o taýyny öwjek bolup, indi şeýdip soň baryp biz kösenmez ýaly näme etmeli diýip sorajak bolýanmy, baryňyz gygyryp ýatyrsyňyz. Bolady indi bala dur. Sen indi ýaş bala ekensen hemme zata aklyň ýetşedigin wagty bir zatny derrew ýadyňda tutadygyň zamanyň eken. Senem şu hak hukukyňy talap etmekni ürgen. Bilim al indi şurdagilerden tälim al. Indi şu taza Türkmenistan kurulady. Indi şuňa goşulyňlar. Halkny sesine Ses bermekni ürgeniňle. Sizeni gelejekkiňiz üçin. Bize ine şu işni aýtyp durupmyz. Ine şundylara ses beriňle sizlerem. Menem bamam, menem şuňa goşulaman. Menem ýaşman dep aýtyňla. Okuw gerek maňa deňle. Okuşymyz gerek deňle. Iş gerekmidi, gulçulyk gerekmidi deňle. Men Al men şuny şu aýt. tap işlemäne geldim. Işlemäne şu tap geldim. 3 aýdan soň bergiden çykdym. 3 aýdan soň bolup duran zada seret, nägilek bolýar onnoň. O taýdara o puly tapyp bolanok. Bärik gelibem 3 aýdan soň adam şu tap gelip bir zat gazansam diýip Näme bolsada yrza bolup gelýär. Ýöne indi menem şo zada düşünemsoň size diýip otyryn, size haýyşt edip otyryn. Näme etmeli diýip soraýan. Siz o gygyryp başga zat diýip ters düşündiňiz. Konstitusiýa bar Google-a girýäň, Türkmenistan konstitusiýasy diýip ýazýaň, şurada ýazylan hemme zat. Hak hukugyňy öwrenmeli. Indi sen az giren wagtyň aýtdyňa, bärde gürleýäňiz, ýurduň içinde garyndaş doganlaryňyz, çagalaryňyz bar diýdiň. Indi menem saňa aýdyp otyryn, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 62-nji maddasynda ýazylan Her kim özüne jogap bermeli. Hiç kim biriniň eden işine jogap bermeli däl. Düşündiňmi? Ine şu okasaň, ine şu saňa ine ýol görkezýär. Ýok, Seret, men siz bilen işim bolup diýenok, hak siziňkä näme üçin gürleýäňiz diýip, siz ters düşündiňiz, näme üçin gürlenýär, näme sebäp bilen gürläp bolýar diýjek bolýan, siz başga zat diýýäň şu wagt. Sen Men sizi soragyňy ýamanlajak bolup ýa bir ýalňyş berdiň. Guga ýigidimiz 22 ýaşynda eken-a. Şu ýerde näçäňiz nemede Täze Türkmenistan nemesini görýäs. Halkyň sesi kanaly şo ýerde 5 ýyldan bäri näme etmelisi düşündirilip gelinip otyr. Gençlerimiz üçin gelejek beriljek hazyna döredildi hazyna neme bermeli. Şu hazyna biziň geljegimiz. Google'dan görmelilermi? Ýutubda, ýutub. Ýutubda boldy. Aha, şo şony görmegi maslahat berýän başga düşündiriň diýdim-de. Hawa, sag boluň sylap diňläniňizede sagaman işleň Allajan sagaman Menem bir iki sany sorag bereýin. Hazynamyza goşant goşan goşuň diýjek bolýan. Täze Türkmenistanymyzda hemme ideologiýalar hemme näme altyapylar planlary düzüldi. Reformalar edilmeli, bilim reformasy, saglyk reformasy, ýer suw reformasy hemme zat altyapy şo ýerde düşündirilip Nokatma nokat bar şo ýerde. Şo ýerden diňleseňiz hasam gowy düşünip bilersiňiz diýip maslahat berýän. Boldy sag boluň. Hawa. Hawa. Özüň nirden bu gizli zat däl ol. Ýok men gizli zat men adamdan çekinmem diýemok bir hudaýdan gorkýan. Bir sany sorag berjek ýöne pikirimiz ortak çyksyn diýende özüň nirden? Gökdepeden. Gökdepe Aşgabatdan dogry dälmi? Hawa. Ahal tarapy. Hawa. Seret indi, men häzir saňa şeýle sorag bereýin. Ine, sen ine öz gelejegiňi görýärmiň? Men şo gelejegimi göremsoň, şo zatlary pikir edemsoň, şo taýda baryp 2000 manat aýlyk bilen ýaşap bolmajagyny bilemsoň diýip otyryn. Ýöne ýurt daşyna çykmaga mejbur bolduň, dogry dälmi? Aýdyp otyryn-a, aýdyp otyryn. Men gaýtam ökünip otyryn, gullukdan Ine indi seret indi sen näre bärik geldiň-de indi şu ine bärde Umyda hanym bar, ýene bular hemmäňiz gygyryp otyrsyňyz, ä bir ikisi aýtjakdyr, näme üçin bu bärde wägirip otyrsyňyz, gidiň-dä Türkmenistana, başarýan o Guwanç ine saňa men şu ýeriniň açyklamasyny berjek, ine şu taýdan başlanýar. Ine bizem sen ýalak şol daňardan bizä indi işdik gaýtdyk sen näme doza geňji oglan biziň ýaşymyz indi bir çene geçdi welin ine şoň üçin biz indi şo ýaşymyz siziň gelejegiňiz daže senden aşakylaram bar entek senem daže geňji seniň gelejegiň üçin biz şu ýerde günde gije ýatmandan ine Erkek kän ýokdur ýöne ene zenan maşgalalarymyz aýal doganlarymyz şu günem baýramlary ullakan gutlaýan baýramlary bilen eneler baýramy ene şoň üçin ine şular bara iň soňkysyndan näme bolsada hereketde Watandaşlyk ýerine ýetirip durus. Watandaşlyk borjumyzy ýerine Watandaş seňem borjuň doly indi senem bärik çykan bolsaň oturyp eger kanun okamadyk bolsaň Kyn görmän bir 105 mi 120 sany sahypasy bar şony bir okap al peýdaly zat. Menem şulardan öwrenýän bar aýna şu zenanlardan ýenelerden okap men menem özüm şeýdip adam etdim diýşi ýaly okasaň adam bolýar ekin başga zat däl ekin ony ýöne diýjek bolýan senem başarsaň indi ýöne saňa çepiňe seret-de okap gör. Bolýa nesip bolsa o. Sizler Sizem meniň sag-aman işleň. Gutarýar şu ýerde bir ildeşimiz ýazyp geçen ýutuba näme diýip ýazmaly dep kanalymyz hakynda Türkmenistan hsm dep ýazsaňyz çykýa soňam meniň özümiň kanalym bar Türkmenistan taga dep ýazsaňyz çykýa şu ýerde wideolarymyz bar gaty gowy gepleşikler bar şuny eger wagtyňyz bolsa iň başyndan diňläp başlaň çünki gaty bilgilendiriji wideolar goýulan başyndan diňleseňiz düşünip bilersiňiz yzygiderli şu ýerde wideolar goýulýar şu günem sagat dokuzda janly ýaýyn bar şuňa girip izläp bileňiz janly ýaýynda sorag jogap edip bileňiz soraklaryňyz jogaplar soraklaryňyz bolsa düşünjeleriňiz bolsa ýazyp bileňiz. Ýutubda ýutubda bar. Men ýutubdan ýutubyň tiktogyndan sizi görýän. Men hatda Janana-da beýleki arkadaşlamada kän aýtdym şo ýutuba giriň ýaman gowy düşündirişler geçýä aýallar topary bar gatnaşyp bilsem menem gatnaşjak bolýan ýöne men bilip bilemok olar ne zaman beýdip janly ýaýyn geçirýäler diýip. Bazar güni sagat arkadaşlaryma aýtdym. Ildeşimiz her gün her bazar Sagat dokuzda janly ýaýyn bolýar. Girip ine her kim özüniň soragy bolsa, düşünjeleri bolsa ýazyp bilýär. Bärim üçünji iýun. Iý abla afiyet Taze olsun. Türkmenistanda bardyr ahyr. Taze Türkmenistanda ýazarsyz nege Taze sowal Türkmenistan jogaplara. diýip ýazsaňyz çykmaýar. HSM diýip ýazsaňyz çykýar. HSM Türkmenistan HSM diýip ýazan wagtyňyz çykýar bizäň kanallarymyz. Köpräk şony Ýurtdaşlar. diňläň, köpräk şony diňläň ildeşler. Hawa, taza Türkmenistan nişetse-de gurulady. Garaňlar, ine, gurulyp gelenler üçin aýtjakman. Bize-de taza Türkmenistanda HSM habarlary bar, hazynamyz bar. Ha, e, şu taga kanallary bar. Owa, zenanlaryň hak-hukuklary hemme nemeler bar şo ýerde açyp diňleseler. Hawa. Birde hemme meýilnamalar, maksatnamalar, Täze Türkmenistan hemme zat bar. Girip gyzyklanýanyňyz bolsa girip diňläp, sorag ýazyp bileňiz, kommentariý ýazyp bileňiz, soraklaryňyza jogap bereris. Ildeşler, rugsat berseňiz men şu ýerde ýaýyny jemläýin. Çünki zarýadym 11 zarýad kaldy hazir öçýär. Giç. Umyda hanym. Wagt tapsam açjak bolýan bu gepleşigiň soňuny dowam ederis ýene. Galan ýerinden. Bolady. Haýyrly tatyllar. Sag boluň. Biri birimizi takyp edeliň. Bizem her gün her gün efirlerde şular ýaly pikirdeş, söhbetdeşlik edip şu halkyň oýanmasyna her gün her gün çagyrýas. 82 sany şu taýda adam otyrda. Eger şu ýokaryk çykyp öz pikiriňizi aýdyp bilmeseňiz, iň bolmanda TikToga girip şulary yzlap Birazajygam bolsa öwreneliň, öwrenmäne gaty zat kän. Kommentariýa Hak ýazalyň. hukuk talap Kommentariýa etmäne. ýazsak baş başlanýar şo taýda. Hawa sorak sorak ýazyň hiç bolmasa. Sorak Hawa sorak. sorag beriň. Bugün soraglara jogaplar bar. Giriňle. Güllälek sizem giriň. Ýo men girýän a nemeleňizi sypdyrman görýän ýorumam ýazýan. Ýutubdan. A evet ýutubda ýutubdan izleýän. Sizi takyp etdim men Gülälek Rozyýewa diýip. Ildeşler HSM Türkmenistan HSM diýip ýazsaňyz kanal çykýar. Täze Türkmenistan diýip ýazsaňyz hem belki çykar. Men HSM diýip ýazanym üçin HSM näme çykýar. Türkmenistan HSM. Telegram bolsa hasam aňsady. Ýurtdaşlar telegramyňyz bar bolsa Gün HSM diýip ýazsaň gönümel çykýandyr. Şu gün Türkmenistanyň näme täzeligi bolsa hemmäňize açyklap berýär. Bu ýerde meniň wideolarymam bar görüp bilýäňiz. Meniň konstitusiýa okaýanlarym bar. Kanunlary okaýan. Eger meni tanamaýan bolsaňyz meňem tiktok efirlerime girip görüň menem şu hak hukuk barada işsizlik barada kän känä dä ýöne bir gezek ýapyldy efir Bildigimden çykyş etýän hakym hukugymy sorap ýöne watandaşlar bul meň meseläm ýa bu oturanyň meselesi däl halkyň meselesi diýsemem ýalňyşamok. Ýok bu ýalňyşaňok dogry dogry şo halkyň meselesi. Boruň onda hemmäňize. Sag boluň. Haýyrly tatyllar. Sag boluň ildeşler.